Ağıra elleri kədili Gülsenemim salganaklap giripdi. Ol kıyın malın arasından bir eli bilen özüne yol açıp, beylekşi bilen koşa kədini yukarı götürüp emgen men geçti de, öl urgonunu derrew etdi. Mal körüp yürün göllerinin hareketini solparak görüp, kәdilerini ağıran gırasına somulup durun yılgınlara giydirdi de, oyunlara öz yapıştı. Kellesini arkasını görünen tanayan bulurlu. Gülsenem ağır türünün içinden özünün kuyruğu sağın mantı tutuşturdu da, şepeli bilen alkımından hagerlilen kuyruğunun üstünden, tünküzünden şaplada tutagadan kökünü tarap dödümlük gülü darttı. Adatsa sektiğin sayıda dadayan koyun, Gülsenem'in uzuyu dağıraşmayanından mı yadı, onun eğilik meherini duyanığından mı? Kesirliğin tiyizden bet edip, yüpü tarap, idirdiklap gidiyedi. Tiyizden ağırlakı mağırlan ehli kökörlü. Ağlabasan yüpü ödüğünden son sağıma girişen Gülsenem'in, koyunun sırtınına, boynunun aslanın kədiyini iki dıydının arasına kısıp oturuşu öğrenip kısamdı. Malın emcegini ikeri bilen şapadanladıp, iyidirmäge mecbur edişi, sonra kәde tarap çekişi, art ayaklarını şallaklatmağa hıyal edenlerine gatırak darayışı gögünüzaydı. Ayarların şu kısmı yezber taraflarına ömürünü malın aradası bile geçiren adamların gözü bilen seyredaydın. Derdeseri hiç bir işten pes olmadık mallar sılga baş koşan erkek adamın yanına, büyükün önzöylü bölüğünü den çekişip bilen, elle ayaklı dayav gelinden hormatu kadırı bay başkadıra. Sonra adamlara özgü peridat berkar derler. Sopun halkı, mal yanını bolyanlara öňü biline, ıgala, aslana dödümüllügü. Galip ertede sürü koyunun in gulmanına, galabasını kellesinden, arkasından, sırtından, misli adam keşfinin saygırın yal edip tanap bilişi, yetkincege meselem gaçıp baryan tez işşeğin ardayağının birinden salıp alıbilişi, gıyız geline sagımı, yayıma ezberligi, onsoňam zerur yerine erkek adam bilen tas deň durubilişi arkary baha berýär. Ağılın sinne derini salıp yören erkeklerin, öz işleri bilen her nenin başagay bolsalarım ayar maşgalalara näse diýsen sine diýenlikleri belli dälmi? Onun haşym ağalam eştirmen aýdyp durmanmydyrlar. Bugünler ýazlyk ahyry. Gelin gıyırları yağlarında sıyınlamasan, Hasan Bey'le erkin sıyınılacak. Şölün, sargoçuluğun, mahallarsılığın öz kanunları, öz gımmatlıkları, öz ölçüleri bardığın eyyemden biliyen, olar bilen yiti gıdıklanıp, oların teatirine inne kemsiz düşüp yörün dögülü tüşün, yine kutsu atlar bitayının iskıtkın soruluğunun yerini olurttu. Tədirim öz sürsünü sağımçılara iyirrak tavşıryanı şün, adatda aksiyalı saparağın yanına kömökleşmeye giripdi. Ondan şöllün bağırıp adaşan, şöllün başka yerde dünyanın devam ediyenliğini akla sığdırıp bilmeyen, o hakta sünnakay pikirim edip görmedik adamların şöl peltepetini dinlep, ben tekrar yadacak değerli ahire. Bunun suyunun tek açılmadık sırlar, tekrarlanmalı meseleler näse diýsen bady. Şöl peltepetinin sapağı şu ulu ağırlığın tögülüğünü alıp bolýady. İngulmanna. Nagaptırlak adamların edip duran gurrunlarına gıdıklanıra, oýlanıra zat gıtmy. Sürüýüni ağıla sarandan soň, salak suluk naharip yeni de gelnejesine kömökleşmäge gelen taparak, arasynda goýunlaryň ýuka ýerlerine köp düşýän sakatlygyny gurda aýryşdyryp berdi. Yollaşına gara ýağ portu derman, jübtök ýalatlar getirip eberişdirip ýören döwleti, beýle gapdyrlan eşdilýän gurrun gulagyny şörtmäge mejbur etdi. Hälden bäri saky şol mowzudan gidip duran gurrun bir ýerine, el bolsa da bu elle sakanyň heleyden bagty bar eken aýp sözüne eşdenine. Döwlet garaýagazdan gazalak gyrsu gurwan sapyga ýaltaň etdi. Bardak biljek bolýan ýaly, on käfi ýaly gözlerinden many gözledi. Her kime bir zatdan ırysgıl berermiş, diýip saparagyň kyarrak aladarly meşgul bolup ýören Sanjyr Pelwan jogap berdi. Öňeme görülmän durnak tugul da beýledir ötmänmi? Isi damar bolup gözlerini Gülsenem tarapdan sow manduryny gazalak nämelerdir bahanalap gapdalraga baryp bir sýynlady. Ya lagys kondan adam ýetine ganna münürdi. Ondan näme? Beýýän bir ýerden peýda bolan gulnagaryň sesidi. Bular ýaly gurrun tapylsa, omy goşulmandyr berjek. Tügelemedi ýa, Gözüňiz dağı guuru gamşy atlajakşy mahal. Hey,
Sanjar Pelwan. Megerem olaryň tügelemesine umyt etmedi gerek. Öýü tügeleme. Gülsenem gelinleň sultanydyr. Bola görsün diýdi. Gürrüň ha öte geçirmesine ýatýazy bilen döwlet saparaga alyp aňyrrak şekilli. Birden öýüdüni eger saparak bolmadyk boldy. Entegem diňlerdim diýen pikirin üstünde tutdy. Ondan utandy. Ýöne gürrüňdeşleriň aýdýan sözleriniň hiç gaýdan inkar edip bolmasa onu näme? Ähli geliniň içinden saýlanyp duran soň Gülsenem erkekleriň gözüne neniň ilmesin. Ýöne büçül adamlaryň ahlak tarapy nähilike. Gülsenem gözü bilen ýeýjek bolýan adamlar. Bunlar hakda adamdan soramak aladasy ýok. Ýöne hiç wagt hapalykda görülmehede, eşdilmehede, aýlar ýyllar boýu gyzyla syzyla gözler zar adamlaryň. Därini oda ýakynlaşdyrarlygy barmy näme? Ene şu ýerde göri. Gyzykly bir agyry oglunyň jigerini mınçgylady. Ýok, ol diňe şu wagt del. Ýöňrekden bäri mınçgylýady. Birden öýü üçin ýakymsyz bir söz eşdäýmeýin diýen watyr bilen ýankyrdan daşlaşypdy. Çölüň peltepetiniň şunuň ýalçysyrymly. Biçak ötgür ýerlere bar ahyry. Mümkin şonuň üçin o geňdir gadyklydyr. Oýlanara zat kenni. Olar seni günüňe goýanok. Käsirleri hut içinden gemirýärem. Bi büdür-südürlükden dogly dünýäde oýlar hemişe eşretli bolup durnak. Döwlet saparaga gaýgyrýady. Gülsenem bolsa. Çölle aýryn jowran bolup giden zahil jümürleriň udyň dilleri häbelide dursun. Biýgäni gözleriniň galtaşmagynam oňa rawa görnokdy. Şonuň üçin hamala onu gözü bilen gorajak ýaly gaýta-gaýta şo tarafa terediýärdi. Bilatlardan habarlama dälmi, oňa ýöze bolsa. Ýygyrylmak ýadyny düşmän gaýkyjaklap goýunyny sagýardy. Diýseň diýmeseň madal dolaşan saklanrak göwräniň. Mesteriýanyň kenara uruşy ýaly daňzap gelýänligi. Akçamrak geýmiň aňyrtyndan bildirýärdi. Garış tere udyňlygyny ýokarda gabarak böýrük. Bir näçetiniň kimin gatyrak gaýşarda sapsak bolup durman. Talla saýlyň kümüş iýillergiň ýeňiljek dartgysy bilen dimdik kellede ýürüti oturduryny ýaly. Ýagarnyny ýapmaly keşleri gyňazy iýje piýaskil bermeli üçin ol terpinje gatynypdyr. Böýrüň aşagyndaky bir tere iýinlikdäki galaň saç gelin üçin misli ýüzüň gaşy ýalydy. Kirpikmen pöwrüderek gözler günüň ýiti şöhretini myzaýygym etmän şüýşe ýalyalýardylar. Gülsenem özü bu hyýarly garaýşlary duýmaýamka, eşitmeýamka. Obada Gülsenemi ören dilli, hatta agyz hem paýşyrak gaýdusy haraplaýardylar. Erkek adamlar bile jenjel etmekden gaýtmaýanlygyny, elini ýaba galyp iýinleri berenden bir kerek görüpdiler. Emma bu wagt ajdarhalaryň ogusyna düşüp öýünden ýükdäni görüp, torgoý ýal galpyllap oturmurda bilýärmi? Şonuň üçin döwlet ony gaýgyrýardy. Ýa-da bütün ömrüne güýji gözü göňül galanlygy üçin welliden artyk ýerini iň gulmanynda ruhy dünýäsinde doldurmak bol mümkinçilikden peýdalanyp öz ýanynyň gaýtam kemem görmän oturmaka? Sırly zatlar köpdü. Şo wagt Gülsenem gelişikli keterlenip duran abanagrak diýişlerini ýaldyryp döwlet söz atdy. "Gym bolan, ýüzüňe sallajak bolýarmyň. Hani bäriňe dogurjagara?" Döwlet "Ýokla" diýip ýüzüni sapajakladyna, Gülsenem diýişleriniň baryny ýaldyryp ýeňiljekden jaksak etdi. Adaty görä. Wenan adam utun şaya kadalarından sehel öte geçen ýerine hemleli ardynjyrap duýduruş bermegi. Hatta kiýemege de ýaşulrak islenlik erkeň akwady. Emma häzir agyrlakylaň hiç bir beýtçigim bolup durmady. Gaýtam ortadaky boşlukda güýlüngi goýuny gurda oturan Sanjar Pelwan şeýdip arasyna gülüp uşa görýäňem, gerinlerim. Işiňiz ýetip bilýär belli. Gülmegen merdiýen zallyk gör diýip duýgudaşlyk etdi. Onuň sözüne aýarlar ýaşmak aşagyndan ýylgyryşdylar. Zaksakyňam bir takadasyny tapanynmy? Ýa-da Gülsenem bolan üçinmi onu ullokan bir biýdepligem hasap edip durmadylar. Döwletiň burada ony, ýöňüň aladasyny
Sualını bilip, şoňa berilen jogap berini kabul edildi. Dogry jaksak üstünden gülmek ähňin nedi? Megerem häzir burada dogul şoň şeýlem ýakymlydy. İşin tamamlap uğranna gülsenem, döwletçan, biz ýalady himayet etmäge Allah sana kuwat bersin näher nädip, sınna gaýretlerini. Siz diýip ýöreniriz. Ine büsöz gölü. Eýem döwlet üçin köp sırran açardy. Ýeriniň ýüzi gaýda gasap edilýän mulsy çykyp barýaka. Ula adamlaryň ýanyndan omryrak ýaşanyp geçmegi, başatyp salam bermegi, gülsenem bisak gowy gelişdi. Şeýle hormata münasip burunluklar üçin erkek kişileň nähil duýgulary başdan geçirýänliklerini şo wagt gülsenem bilmeýärmidiki. Ýeköýdi galyp, äli pikirlerini bir ýere jemläp durka, bunlaryň jeňmas ýete bir gapdalan döwletiň gulagyny gildi. Eýdem sen onu yanka gözüň şartlap ýörün. Bolşy, her figurun henide deňis dowam edip, ohat kılşan ekeni. Gurban sapyk döw ýaly gogurasy gulnalaryň üstüne bandy. Men gogudadyn gogulugyna aýdýan, senki ýaly ýüregim jerketden näliýony. Bir-birine netip etsin. O soňra uly gogurasyny kişellip, aýal adamlaryň edişi ýaly. Toba, diýdi. Gulnalar hakynda adamdan soramak gerek däldi. Öz günemmasy üçin derin taşyp ýören adamlar barada bolsa, döwlet şu ýerde epesli sowalyň jogabyny tapan bolsa gerek. Aýallar soňra agyrdan çykyp, ojokdyr teler başyndaky işlerine girişdiler. Oglanlar saňly salymda kökenleri ýazyryp çykdylar. Ýüpden moşan mallar agylyň agrasylyndan haň urup taş çykdy. Emjeklerine gallyrlan süýdi, gudularyna çaltyrak ýetirmek üçin Janagörler halt hemişeki duşýan ýerlerini tarap ýendiler. Onyansa aňyrda garawullap duran mälik gudu sürüsini ýapydan bärik aşyryp goýberdi. Garşylaşyp ýengen ululuk içeri iki türi bokurdoklara sagyrgyndan mäleşip giýin gory göçürýärdi önüne. Olar tapışdy, bir-birini gözläp bagyraşyp, eýdijiklägirişip, çemgelini ýetgaşyp ýörün. Eýem göwüsini gerip duran, enesini hörsökledip alyp barýan akly garaly magarrasyn etmegen öz boluşdy bir gadatly ýeri bardy. Mäherler ganyşan türk köçüşdi. Bir gapdalraga syrp ýatışdy. Esli salymdan soň emişip bolan sürüler keçmäge başladylar. Ilkony tutuşdugyna agla gabadylar. Ondan isagda 3-4 sany adam yksynyp durdy. Aglyň agyna sagda 7-8 goýun dadyrdyp çykardylar göli. Bir gowdat bar bolup hakymy köýäýmesin diýen ýaly goýunlar agla ýasasy bilen öldürnürdiler. Eneleri bilen sermekleşip barýan gudulary çekip ýyla gaýtardylar da adamlar goýunlar ýetişip bildiginden goý berberdiler. Muňa halis ýenni gidip giden bolarly. Gudu janagörler ullokan mırdalan barmadylar-da. Aglyň ortasyna toplanýar durberdiler. Ýerine ýalt-ýult edip ýökçeläbrak uğran sürüýüni saparak berkirak tutdu-da sygyrdan taýla berdi. Sürü uly ýapdan aňry gaşandan soň mäligim gudularyň öňüne tarlydy, öz uğruna gitdi. Erte gün ertana çenni goýun gudy bir-birini görmellerdi. Aýra bakylmaly. Aýra ýataklanmaly. Beglepesler bilen ara bir ýapyň haryp oturan 4-5 öýlü epelerdi. Olar kethudalyk edýän tarhan ýegenni. Ýazlygy epelerden Gülperiyeni, Jahan Tultan oğul Fabreze, mäligiň gece täjgül gyýdy bile gelipdi. Tarhan ýegenin gelini bilen bazyfam şu ýerde ödi. Her gaýdy günne 40-50 goýun tagýany üçin çaklanrak süre şu aýallar dol ýetişýärdi. Şu goýda ýöň malyny ýakan adamlaryň şulardan başga diýýäm gyrakladyrypdy. Akşamyň ala garankyrgyna taparagyň ýanyna uğran döwletiň orta ýolly Gülseneme göz düşdi. O bir gerek mallaryň agly ýygynyşyna göz gulak bolup ýören begnepes baýyň ýanyna gyrak garap durdy. Bu bolşy geňrek görün. Dogrusy ýüregi jigläp giden döwlet beýityar ädimni haýallatdy. Begnepesiň sesi gulagyna geldi. Aýdy ber gelin, çekinme. Men öňrek diýmedimmi saňa? Ýaşmagy menden aýra aýgynlyp, ýeri. Ýaşmak çekip ony gurulňda şu tarapda tutup duran Gülsenemiň "Näle ýetişjegim bilýän däldir. Ahirem özüňde döwür duýduraýyn" diýdim. Diýip fandramasyny batyp bilmeýän.
adat bolmadyk tereşdirli. Maňa halis gülmüdar beren ok. Gara o etmejegini bilsedi, beýlip tepelep durmasyn. Kim ol? Kim saňa azar berýän? Baý şehet. Enesiniň adyny tutulmagy, oslunmadyk bir zat däl bolsa gerek. Begine pesbay, şeýlemi diýenne tedinne tebi gyryp geçtilmedi. Ýöne Gülsenemiň onuň üstüni arz etmegini geňrek gören bolsa ähtimal. Ogurlukda tutulun ýaly bir az alzyrady. Ýeri muňa seretli. Hakyçynmyşy. Häli ondan anygyny ýetmän Gülsenem toba diýenne baý öz suwalynyň ýerliksegerekdigini duýup haýal süredi. Emma tiýden özüni tutdy. Darbany görüntürmeli urun tapdy. Hey, piýala adam diýenim. Mene gurrum soň edil iýini boyun detsеňe daýaryn. Saňa diline ur batyryp görsün. Gaty arkaýyn gezgin. Bir mendil golaýyndan gelip bilmez. Mallaryň beýkiligiň arasy bilen Onun sesleri üzlem saplamrak gelýärdi. Men saňa mutamady. Henizem ýumrak duýdursaň, men zanym sag bolsa. Ýaş ýylynyň özüni saýlap durmagy kim ýaramady diýen. Begine pes baý gepi sagaladyp, söküli ulagragy şekäýini kim görmedi. Nähilim bolsa, sypaýçylyk ýerlerini bermejek bolýanlarda Gülsenem aýtsagyny aýdyp gidibermedi. Gülsenem az ölüpdür diýip eşitdirdiňiz. Emma Hudaý janyň özi agry bersinne. Şo wagt bir gapdalyň hasardaklap gulnalaryň ýerine Jahangul peýda boldy. Ol çargulyn kakasy, "Towamanka baryp çaýyňy içiň" diýip berk tartyran ýaşmaň aşagyndan wazir gudretdi, gelişi ýalydyna gitdi. Gürrüň şaltyrak tamamlaryny kim görmedik döwlet. Ugry bir bulun nusýyny ýoksa gurlap Gülsenemi ýerden ýetdirmek istedi. İkişek bulundan soň onuň öýdi bilen derdini paýlaşagyny da. Entigem köp takyklyklara habar berjegini de öýdýärdi. Emma näme düşünür? Munyň şu wagtlar oňa boğunusmady. Bu arada görü asla munun artyk zat bileti gelmedi. 17-nji baş. Bathy itirapy tebigatyň geňen aýlyklarynyň öz boluşly bir adatydy. Ýöňkilek muny görmäge döwlet häzirki ýaly dyrjaşmany. Ol ýazlygyň soňy bolsa, şo pazygaly waka bile utupdy. Ştapar basyrly mekany görmän gitse kynanjakdy. Şonuň üçin bir gün tarhan ýegene goýunlar hali laň durupdyr. Menem bir dagöýlerini ter salaýyn diýdi. Ýöne eterden ol. Bunlarda attan düşmän gorap ýörmüşler. Şüýlük ýalylla zatdan gaýtmazlar diýip aýallaryň bir huzula etdi. Bärkileriň bir zady borlar. Sen aňyrkylardy näge bol, şäkden geçme diýip, şo öňkü ahwalat gülüňinden mydama janyny turan tarhan ýegen putu targady. Ertesi ýerden döwlet tüpeňdir sapançany ýeginiň asdy. Tarhan ýegeniň alaşasyna atlandy. Günorta guşluk tarapy duman soň garalyp duran belin depeleri tarapyna darsaldy. Garaşaw çykan bärki baýyrlaş meýdanlara bir beletdi. Bir-birini sırtlaşıp gidýän gögümtül gerişler görü özüni çekici görünýärdi. Alaşa ony şo berentlikdir alyp çykdy. Ýol boý goýun türleri çoponder gabat gelýärdi. Olaryň hemmeti begine pes baýynkydy. Saltman goýunlar has taşrakda bakylýardy. Çoponlaryň äýletiniň ýegini tüpeňlidi. Be şo gidip oturuşyna bir dar jürgä düşdi. Birazrak iýin üýşentidi. Ýögüşçüňlük gününe goýmady. Ondan nişedar öýüňde bukulup geljek. Atalar babalar beýletmändir ahyry. Ene birdenim öwrümden aşan ýerini öňünden betebet gulnalar çykdy. Onuň ýan bilen bir kurtem gelýärdi. Atlaryň ikidem alamana bitjek ýaly kemsi ýaraglandylar. Gulnalar hoň ýaly öňde atyny kedertdi de duruberdi. Bir habarmy? O näme ýaly barka? Mümkün aňyrda başga meslekdeşlerim bardyr. Oğlanın killetine badabat ulanı şo ýonka aýylgan şuwaka boldy. Näme etmeli? Eýde gürlüp gaçmaly mı? Şeýdip gaçta adyna gaçyp hem ýeli düşäýdi. Ýöne bigedek ýonky ýaly gapyl tutturmaly däl. Şu ýaraglar bilen birine ha döwlet sapançadan oklap, tüpeňi soň goýunyna şu wagt ýökündy. Ýöne esasy zat oklu bolundygyny meşan gyzyp biljekmi?
Şoňa berk sırt berek. İlkinji aljaranlykdan soň onuň göz öňünde ejeri, ondan ähli ýakynlar peýda boldy. Ejesiniň ýene-de aglamyr boljakdygy hemmeden beter ýüregine ezdi. Bokurdagy doldy. Onyan saňyrdan gulnalar söz atdy. Aha, sana kim batır diýerler? Ol tanamadyk bolup. Eli bile gözüni köre göretdi. Gulnalaryň äheňi oğluny aguly gülle ýaly çürköndirdi. Atly ýaragyl gelen soň özüne gaýtam başga ýerräk garalyr edip aşaklykdan umyd edýär ahyry. Bir biýgitýar. Ýarag esbaplaryny hatda atynam özüne kän görjek boldy. Şu pikire ýan bermedligi üçin gaýratyny näse toplady. Ennamynyň gorym gowşam kolup uranyny hızdy. Şu ýagdaý diliniň hem askynarly. Ondan onuň bir çyakys soragyna näme jogap berjek? Diýmeli söz belli. Ýöne gazyl wagt bolup duran gulnalaryň mäşäniň gysmaklygy känur ýaýdan durmaýandygyny belli görmeliler. Oğlunyň gögünde hemmeden beter inkis saranda bolsa gulnalaryň ýoldaşydy. Tapar topur golun daňagada alyp gidiberseler. Diýeregem tapdyrma. Kim bilýär? On gulnalaryň ýeşidigini sessiz durunan gowsy ýok bolsa gerek. Onyan gulnalar ýene-de söz oklady. Haýeri, sen ýeliň tüpeňli kim atmaga çykdyň? Şu ýerde döwletiň diline sakanyşdy bir söz geldi. Men degmedige degmek aladam ýok. Oo, dillenni. Aýer onu soň degeni nädýän? Degip bilýämiň. Ine-de iç ýakışdy wal. Muň ýerine ataşyr bolan bolsa, tanamaz hilemez diýen ýaly bir päli adamym şeýlerek söz ataýsa, ol degenemi edil öýüniň orta arasynda diýerdi. Serdar bolan onu şo wada subul ederdi. Aňyny maňyny bermän ikisine mi ýere sererdi. Sen boldy? Iň gulmanna sırabır verme. Gulnazar gargy gözlerini gyrpman bäline sürüp urdy. Döwlet aýylgan ştat ine başlandy diýip hatap etdi. Kaç? Şo wagt alaşa kürtdirip goslawsyz bir hereket etdi. Döwlet alaşanyň öýür köp ýerde götüriljekdir etdi. Nähil ryksamlandy. Alaşa bolsa aýagyny ýer peşek başlady. Kişiňedi. Öz-özüniň tonan döwleti bir hereket gyzalat bolup göründi. Öz buğdundan dödümlük bilen burup aldy. Madaly saňgylyk kesildi. Iň soňky pelle geldi hadaplan döwlet sapan şany birinden sogur balany duýman galdy. Döwletiň hereketi gulnalary özükdirdi. Oleýem ikelinde de peýda bolan sapançylaryny howlukmas talap ulatdy. Ýaragy elal mana bildiň. Enne sırtynda da durup bilseň, diýdi de birdenem wagşyana gaýgyrdy. Ýagat ýaragyňy. Ýagat ýogsam. Gulnalaryň zensifiri guduýetин kädönen gözleri. Sapançylaryň gara nilleri oğluny ýykçykkan ýagdaýa saldy. Atmasa soňuna galjak. Assyňam. Gulogy saýmagy bugün bersakmy? Ýa-da enne şeýdip aly höwleniň oguzuna düşen torgoý ýaly gola ardyjy düşäýmeli bolmaka. Onyan saýydan gelýän kürtüň ýegençli sedeşdirdi. Eýle tufan tutmak ne lazımdy? Kogun gitsin. Nädersiň eliňden gaňyr bolaýsam? Gulnalar oň ýygyny ýetirdi. Ne şatar taklajagam bolsa, haýaty üçin döwletiň kalberden aram tapajak ýaletdi. Kov gitsin. Diýmek bulan muny tutmak niýetleri ýok ýaly. Şo bolmasa, basyl tüpeň tutuşakmydy? Tutuwam gönündiren dadyň boldymy, bolmadymy? Näme, ýer salmaga çykdyňmy? Otlyjy meýdan gerekmidi saňa? Görnýärden gelip çykdy. Eşitdim eşitmedim diýmegin. Şu etrafy goýunyň saňragy düşäýse menden el ýalamarsyň. Munyň nagary düwäjdag näteňet. Her ninem gaýdygysy diýselerem epelerden başga ýerde batyrdylar. Şylkatydyň etsedi, diňe urup başýadylar. Terdaryň şeýli bolan üçinini ýertip başladymyka. Ataşyr. Oňam eňgidi pese bolan soň terediň öýler tarapy gunt düşen ýaly sallanyp barýan hadaplaýan elri diýem. Döwlet dogurdunum. Töwrekleriniň barhas solup barýanyny ýene de bir gerek soňursazdy. Ol bisak ýokuş degdi. Gedem damar äli tere tapylyk unutmagy mejbur etdi. Sen näme?
Dünýäň ähli ýerini Hudaýdan satyn aldyňmy? Bu gedip gulnalaryň çögüjü öňküňem deňine durmady. Bileň okmy näde bolanymy? Alaňda süýüji, bereňde azymy? Bergeççeň gelip inneki gurrun näme? Kıyamatda azaplaşacak mıdınız? Yok, biz onu etmeriz. Görbün ireler tozuttu. Dögülü düşün bir tözler gamsızdan ağır degdi. Daşlığın alıp ödüllüğün değil mi? İndeki kızaratın ne mi? Oho, görmü öltürün buluşunu. Teoloğunun yeri bile almazak olsam, kuyuğunu başıma yapayın mı? Asla bulun beylere karapları var eken o. Munsa yapşalgı dağ tapan olsa mun bilen cedel edenin peydası ne mi? Belletin edişaymazak olsan, bunun saltırak arana senin kim derler? Emma nesin aydiyan, sana man başını saparıp gidebilsen. Siz doyurun sakalını etcek olman. Begine pes vay adamçılık edip öz malınızı yakı verin deydi. Şu yahlin niberyanın ki saklan deydi. Sizde unutunuz hayada yok okeni. Eger guydun ödüňiz hem näwamyt bolasyňyz gelmeýän bolsa, taryhandyr neydi, mälikdir neydi, ýene birdir neydi, saýlandan işler. Döwletiň ýüregi agyp döndü. Gulnazar bolsa, ýollaşyny ýygyny terkep atyny dawardatdy da, zut gitdi. Bunun duşu kakyny ören köp oýlanasy, seljereti gelýän bolsa. Döwletem bir ýerde gadanyp durmaň urun tapman ters tarapa sürüp urady. Gederin şeýpinden zat galman uçupdy. Bir yer saljakdy. Ol pikir ýadyna düşende öz-özünden utanjyna ýere giýräýänidi. Uý bilen öýre meýdanynyň bütögligi ýa-da däýerligi barada bu sakaçyny pikir edip görmän ekeni. Ýöne döwleti häzir otdan çykaryp suwdan alyp oda salýan başga bir alady. Uly ille ýöýlerlerini şeýle daraşany, darışmağın milk yedi bileni bir şey görüpmedi. Üstüsüne Gulnazar kim? O serdarın oturun uyuşmuyonunu barmağa gayratı satman. Ayda illa bir gümüşü düşeyse algap yürün adam da ahırı. Ataşir hepini önünden çıksa. Yolun soğulup giderdi. Gözüne doğru seyredebilmezdi. Döv gaysa gayda yerekeni. Serdar gitti. Sarnazar pelwan gitti. Onun yek oğul kaldı. Yozum şolam iyile çıkıp uğran, düşmanı eğmendirip uğran pelwanını. Doğru polat mergen sarsmaz gala. Emma olam bir yeke çıkan betti vaqt. Yönel gözünün ehliceti kıyır. Erkek göbek gülün Allah ona bir jigin nagan bereýmändir. Garnaşlar başka da yok der. Emma bir göz ägindirýänini görüp bolunok. Hemmede ykbal tersi şugun. Bir kere uçluğa düşen maşgalalar. Innem bir ert bolup barýany yok. Ataşir. Döwrüne ýöňüne adam geçirmedik Ataşir, inni garran sınar hasaby. İçi pakrap, gitdikçe kiselmek, ömrülmek bilen. Gasaplar bolsa suwul meýdanyň jengeli ýal gol tutup gidip barýar. Ýöňkü ulu apatlardan aman sıpanlaryň biri şularmyş. Haýdy ýaşurynyň gurretsem şeýle diýer. Şolarly bir wagtlar gyzala tama az eşitmedik bolurly. Emma ýyl başyna harakat iňine gasgalaýany, mekerlik edýäni kowumdaşlary sygyrynyp duran oklar. Bir wagtlar ýyle belli batyr ulak bir ýurda keştmanlygy giripdir diýe. Eslegilenipdir. Öz ýurduna uly ýaşygyny, agyr uruş bolan neştip ýygyna gaýdypdyr. Ülkenin çetinden ýeninden, ýerin üstüne düşen betbagyçylygyň kişigirim däldini duýupdyr. Haýsy olan duşundan geçti. Gapsyna düşük ýadylmadyk, öý az diýe. Şonda ol. Hay, bilen ýeşigimizde de düşük ba, olay bilseýdir diýip, bire gelipdir diýe. Awurgun başa düşenne, ýylan rakda bolmaklyk on kalbyny gemirýänmiş. Oba ýetip, gapsynyň düşüklüdigini görüp olayynjarypdyr. Düşüge ýüzüni berenne, iş bitiren dogonyp, kesetdir diýe. Ýöne, wagt dilen da hemme zady ýup ýylmaýan bolarly. Nesir aýlanyňça ol hadisalaň ýüzü könülip barýar. Ondan biriniň kıýçyp alan ýanyna bolup gidiberde o dili uýunragyňam dilini gysgaldar ahyry. Olar ýalynyň tarapyna geçýändirim gutulunok. Dawada güýçlüğiniň arkasyny almakdan amatly zat ýok. Bu soru oýabatan döwletiň ýüzü.
barhatur soruyadı. Käte atyna zanagyrlyk göre gamsuryady. Odaly ha takdir göli. Köp zat adamyň özüne de bagly bolarly. Hudaýa önen emma ýeşejiňi bek duşa diýipdirler. Diýmäýin niýsem, ata şeýle bir biýüç adam. Odaly urdaşlaryndan böýrenip ýurt salyp gaýdanlyga ha baýaky. Wagtynnak iki gardaşyň saklap bilmeseň, iki ogluň birini ürküdip goýberseň, bir döwletliň alamat dälmi? Anayny biri-biriň gollamaly günüň tapdaşlary. Şeýdip aýrylyga kaýyl gelindi. Barha aradaşlaşyp, soğukluk düşüp gatnaw ýollary ötüşip batyp galýandylar. Entek maňşlykdan gaýdalanyna. Bir söýgüle bölünip mara tejene düşen Sanjar Pelwanyň garnaşlary. Onuň öz aýtmagyna görä ýat bolup gidipdirler ahyry. Asla ýeke Sanjar Pelwanlar der zaman agalar türlü teýislerim şeýlemiş. Gatnaşmagy bolan mümkinçilikleriň azlygyndan daşary. Badamlaryň 200 arka geçenden soň öz aňyrlaryny bilişdirem ýagdaýly. Anha ataşyr, öz atasyny bilýär. Onuň aňyrdan habar tograsaň, şepe-şöre urýa gidip berýär. Keň zatdyr meýdana. Ilim şeýle diýär. Molla Abdurrahmanyň aýtmagyna görä, köp halklar iňgulmany ýedi arkadan bilýärmişler. Ýörüýte şejere daragytyny ýazyp, onu netirlen nesli geçirip barýarmışlar. Onuň öýleriniň hem şejereti bardy. Ol öýleriniň törenine doğa tumorlardan tarpaly halda daşy sar suwly atylgy durdy. Türkmeniň ordu ne arkasy bile ýyşy bar, ne ötenleriň mazhary bilen. Näme üçin her biri şoň ýaly şejere ýöretmeliler? Onuň dirur, onuň ardyly, onuň aňsat näme? Häzir kıyagday bolsa. Ýok. Muňa çydamak mümkin näl. Hükman alazyn tapmaly. Başga görüň ýok. Tapmaly. Ýöne niriden boljakdy. Asmany ýmejegasyn. O sen öz gerdeninde. Ogluny der basyp giden eken. Asla ataşyrym. Serdarym köp bolup ýyly agzlaryna garatmandylar. Innekler näme üçin şol ýaly bolup bilmezmi? Ene şu ýerde suwal turýar. Adamy da täleýde günörtlemek ýer galynok. Başarmasaň onu nesliň ogluny. Berden döwlet daş töwerekde ýoğuz bir solalyk duýdy. Bir düýpsiz bir boşluk bilen iki çäk galdy. Öwrenişilmedik bir zat bolanyny üçin o boşluk muny fıksaga haldy. Edilip gatyp gowurdy. O programokdan ýaňamy näme ýellen doğrun ýüregini ogladasy geldi. Gyýgyryp, ähli boşluğu şu ses bile doldur aýdym diýdi. Emma ses arman diňe haýwana mahsusda. Döwlet ödüm duýmadan alaşa ýyly diňe gamsaldy. Janawryň sapşyna piýatkil bermedi üçin ýapyryldy. Şa gidip oturşyna harsan somolşyp turan beýget gaýalan gitebine ýetdi. Dewigatyň daş görnüşiniň üdül kediri üýtgemegi. Onu da niye hiledir özgüvünden muvafık üytgemeyi bulunsak kalbına bir neme sağladı. Yogulada faaya bulup durun dağlardan arka takıran yal oldu. Birden olsa dik depede böksöklep yürün dağ boşluğuna bunun göz düştü. Yüreği yakımlı jiglep gitti. Olar gayanın edil kertinine keserlenişip duran soňlar şüýşe ýaly gök asmanyň düşeklemegine depelerinden dağbanlarına şenni ayıl sayıl görünýärdi. Ýa-da ajaýyp surat oglanyň göwüni hasam ýarady. Büren teýätin müteýrik haýwan bolan dağ boşlugyny henile şenni şeýle ýakyndan. Şeýle telkesi görmänmi. Onda da öýe tapyp diýmen gitip sebäbi bardy. Şa ýönkü batkyýda bolan gedeg bulardyňa saparagyň gözleri bilen onu da doğrudan görüp bilipdi. Dağın gaýra tarapyndaky baýarlaş bir ýerdi. Şu görekleri keýik gulun dağ goşlary gelýär diýip saparak döwletin andaşak bolýardy. Birdenem dağ goşlary diýip gaýgyrdy. Seret döwlet oňgörkezýän tarapyna ýetdi. Soňra ýeterlik gülegülli. Bäý o sürüýün aýt. Seret göreňokmy şonu? Saparak goluny döwletiň gözüniň deňine tutup beýik baýrany tarapyna nazarlady. Döwlet onuň keseg ýaly gapgara golunyň uğruny ýerledi. Şal göýük gädi görýärmiň? Ana şoň 4 bolmak sag ýanyndan kertipden ýokuryk galyp uğru. Baýryň güdünden nähiller bir gymyly bar ýaly boldy. Şundan soň bir has içkin seretmäge başlady.
Gıymıllyk köpelli. "Ha, gördüm." diýip döwlet gıýgyrdy. "Edil ýerlini renkde çekenlay." "Ha, o da. Soň şeýle meni görüp bolanokdy. Ýekesen näl? Ilki köp adam görülenok." "Hudaý kessin. O soň göre da, eger Allah'tan kessin." Döwlet hakykatdanam. Şutaýlar ek gelenine käte şeýdip baýır tüýüşýän ýaly bolýanyny ýadyna saldy. Oşonda salgym myka diýerdi. Bolly. Ýerdadyň öz gowy bolmaly Alipajan. Taparagyň söýü döwletiň göwünü ören makul geldi. Sürü gök gädikden inip, baýryň ýüzü bilen tüýüşip gelýärdi. Goşlaryň burum şahlaryny diýrenip, öýlerini gaýdan başşap goýberişler diýsen geňdi. Haýwanlar daýyrdaşyp, sähel salynda oglandyň öň ýanynaky ýanmaş meýdan kelip başladylar. Döwlet olan keşfini köpürek ýadyny saklajak bolup zan edýärdi. Gaspar ýanyň mordular hurmaý boz renkini, alkymynyň ýamazlarynyň ak soğultdygyny, döwlegi aksyryp duran gözleriniň adamyň kyýaly akylly diýilýändigini, ogudynyny, göwresiniň berdaşlygyny gördü. Dart towuşlary, dogumlaryna bäs geri bilmän boýunuzly kellilerini bir tarafa bolup, Gaspar ýakary oýun edişleri koşuňa gelýärdi. Tebigat giden bir ajaýyplykly. Ýöne şonuň diýdetini görmäge gaýgysyz başyň bolsun diýsene. Gaýgysyz baş. Onuň şuň adam hemme zatdan dogry suratda boşanmaly bolsa gerek. Hemme zatdan boşanmak. Ýok, bu kadaly adama eýgertmejek, ýok, adamçylyk kadaryna laýyk gelmejek zat. Onu arzu etmegim yntabaklygyny. Ýöne başga bir ýagyr zat. Hiç kese bagly däerligini dogry duýmaklygyň bir lezzeti bar. Şu erkinligi özüňde berkrar etmek üçin bolsa, tiýeni guruşa bolan, bürep duran gorka atladan jary gyryp taşlamaly. Döwlet bir gaýratyny toplap, etini hüngün gatarlyp şoňadylady. Urunny, çalynny, çapalanny. Atyndan hara ýetledi. Dewziledi. Jylaw ber tutup gelerine gitmek talap etdi. Ondan gamsylady. Ýüdüň tallardy, gamsylady. Şoňa gidişine döwlet bir tür keýiň öz ýöňüni kesip barýanyny gördü. Awşuluk duýgunyň aňryzy bar bolsa oýanmaly ýeri. Elinde tüpüň. Olynny okly. Aýagyň aşagyna arzana galaşa. Awşuluk erkek adamyň kesbi. Bedegi hyzygy, duýgusynyň sürbaşy. Göwregulum gadymy oğuz ýigitlerem mydama şekeri çykar ekenler. Awurunda duýguýunda gyzyk emele gelmeýän bolsa, onda seni näme ilkişi bolup biler. Atymyna, sapymyna gelen agyň duşundan göwüni bir geçip giden hey göreneşden barmyka? Näme etmeli? Atmalymy? Diňe awşulyk kyzygynyň öňünde özüni ýokdugyny batyrmaklygyň hatyratyna. Beýler öňünden amatly awşulygyny begenmejegini bilmän. Aň görüp gidip oturşuna. Bir baýyrdan aşan ýerine goýun türüniň sürün berdi. Sürüniň sopany oly saparakdy. Taparagy keşal ýagdaýda görmejegin belli zat. Ol sehel mehel uruş gün dögülmeýän, haparana ýandy. Aňha päklenýän daş ýaly. Daýagyny zyňyp gap gelýän taparak, "Ýaro, ajdar gördüňmi, şiir gördüňmi?" diýip göwregullyň gulagyny alan söýdi gaýtylady. Agyň suklap durdy. Ostlaryň görüniň duýgusy ile gelýän döwleti şu wagt bütün gaýtam yaramady. Onda gyzarat ýokdugyny görýetip dur. Emma ýözüniň hediliniň madaly gaçandygyny hakykat ekenligi, üstesine ýagysynyň ajdara şiiri meňzedilmegi muňa girdi. Gören goýra şolar ýaly mert ýa gören bolsadyň käşke. Niçikde bolsa, beýle zat dostunyň ýaşyrmaklygy döwlet namartlygyň alamaty diýip azaplady. Şonuň şüýnem atyndan düşdi de gaýrat edip barsym sapara gurrun berdi. "Ya seneme, şoňy şüýnäwi?" Saparak ýerini silkip goýberdi. Şaýyň gurruna çykdy. Döwlet bar agramy döşüne berip başyna şaktalyp oturdy. Ýer bolýaly. Bilen tek o ýeşek ogursunyň ähli jedenini. Saparagyň ýagyň gapşyp diýişiniň gyjyrdy eşdirdi. "Şu näme diýdini? Burnundan ilki algan getirmesem, edili togly bolar." Saparagyň adamly dedi. Döwletdäki ýakymsız boşlugy doldurun ýar etdi. Bir dostuny öýe edi biljek işinin artık gürleýänligi bilen näle, wada berýänden köpürek iş edip bilýänligi bilen tanaýardy. Saparagyň aňyrtyndaky gadabyň nähil güýçlüligini, göküniň has şuňdadygyny, munyň şu wagt görýetdi. Düşündim. Onu bir perway gasap edip ýalňyşandygyny,
Onun beyli dälle, diňe gaharyn içinde saklap bilýän kişiligini, şeýlelikde özünden artyk yerlerinden has köpdigini boyun almaly boldy. Döwlet taparagyň sasly sesine başyny gallardy. Ana bir tür keyik. Döwlet, tüpeň oklumy? Öýdi ýaly gowsun moýşuny gören taparak, bir tüpeňe ýapyşak boldy. Bir döwlet gösterdi. Asfana näme oturýarsyň ay? Bilentikden ýinip giň tekirdiň ortara süren bökçöklep barýan keyik sürüsü, asalymlyk, hägerçe salymlyk mesele diýen ajaýyp bir görnüşdi. Ýyllarym ýar süýnüp barýan elele uglukly, çebişekli, tekeli keyikler her bökünde hoň ýalyra togudyp düşýärdiler. Olan ýyllyna togudyp gidişlerini görüňdi. Birden uçurum kady ýürýärdi. Özüni öňe has patlydyň mowşunmyka, kellesini arkan atan keyikliň alkymyndaky süýt eren pamuk tüýler sürüýüni has eşkar has şahyna görkezýärdi. At şumat. Maýazy minni. Sürü gün gabada gelipdi. Üslaşyr ýa-da 70 taýmasaň, okun birden birine degmejek many ýokdy. Taparagyň ýüregini el alanyny seyretmezden döwlet haýal deprenýärdi. Munyň öz aradasy özüne ýetikdi. Ýeri gümpürledägeden birini ýykdyňdy. O şeýle ullokan bir keyipmi? O häzirki, onda da adama tägerçe purtotluk bagyşlayan eşiretden hem artykmasmyka? Muzaga lezzeti ahmyrly hasraty öwürmäge näme gatyrysyna? Gümpürlüň ýa-da betäýätin yaradylan janawyryň tugdurylyp, garaguma garyp gitmeni gatyrysyna? Ne diýen aýt, şeýle purtot wagt geçdile. Ana ýyzyn biraz keyik gelýär şonu. Tüpeň saparagyň kakyp alanyny döwlet duýmany galdy. Onyança gümpürle çykdy. Agsak keyik togulanıp gitdi. Şo wagtda saparak ýyzyna solun guýruk bolan mälik bilen alan agyna tarap atyldy. Mäligiň birde peýda bolany döwlet asyl duýmany malyn eken. Zanly tene ýarak çekilmeginiň, göderligi gödöklük bilen daraşylmagynyň, ejide ganymlygyň gösgöni şaýady, hatda şäheri bolan döwlet hassa ulalaryň gözlerini bir ýumdy. Balkylladyp açandan soň öz bolup duruşyny düşünmeýän ýaly. Töweregine ýalt ýurt etdi. Bir de olaň ýydy bir algady. Ýo ýerni çykdy bolsa, ölen giň waka bolup geçdi. Bulut mergeniň birin sapaklary özüni öýden eken. O janawer bolsa agsak tahyry. Yarasy azar berip eliňläp ýürün ursa bildingmi? Hemişe bökejeňlige hyzyk edip duran keyiklik tebigatyndan mahrum edilen soň, ýaşaýyşyň oň şünini bütün doğruluk bilen dogam etmejekdigi belli dälmi? O ödejizlik üçin dünýä kanunyna laýyklykda her ýerdimde edir çekýändir, ýene çeker. Eziz bolup ýaşanyň ýaşamanyň udur. Oý dünýäniň azabyndan aňsat diýilsin. Saparak keyin derisini ýaryp, iç goşuna aýryp, derrew duz bilen eýini ýetirdi. Şo wagtdan bir gapdan gelýän azlaşyk oglanlaryň gulagyny ýeldi. Ýalt bir-birleriň güýlerini seyredişlerinden dödüp bolmajak ullokan bir ýalňyşlyk goýberen nuklerini gözleri ýetdi. Azlaşyk goýundyr gözüňiň ketidi. Kelle görüp o ikisiniň bir-birine goýlaşanyny etawan etmedik kusura näçe. Üçüri üç ýerden. Atly piýada berende çyksalar, iki sürüjülgäni iki azlaşyk ýögürüp bir-birine tarap eňip gelýärdi. İşden geçipdi. Bu wagt ol iki sürüýüň öňüni alyp biljek böget dünýäde ýokdy. Sürüler garpyşdylar. Berini habaryňy. Betmişiň bilen baýlar sen arkaňa kakmaz. İki waka dogdurap ýörenmäli. Men kovmazlarmy? Diýip ýoldaşlaryna sorady. Ýeti saramdan soň taparak, "Nire degse şoňa degsin" ne diýip barlan küçlü giden boldy. Emma onkom ne ýoldaşlaryna tetelli berdi, ne özüne. Oba uranny döwletiň ýüzü öňküdenem gamaşykdy. Ýanky wakan üstüne ýeri innikini eme diýsin. Ogurunlar näder käler? Mälikler boldy hakyt, bular saýala oturan bindiler. Ondan bir aýul ahwalatam onçaklar garatly bolmady. Binni erkek kişiniň baş guwunjy bolan aw keypinden mahrumka. Eýdim sen tüpeňi kim saat bilen okdydy? Göreşde taparak erjelrek boldy. Ateşte sen ondan ýokdurakdyň ahyry. Ne bir hünäre ýytyar edip bilýän halyňa näme üçin ýylan hakarat çekmelimiş? Aw bolsa aw boldy. Aw üçin yaradylan bolsa onu atmaly boldy. Döwlet atym taklady.
tüpüň ýaňadan oklady. Şo wagt gapdannaky gerişiň üstünden ýene-de bir sürü keyik bäri gaşyrly. Olam öňküsürüniň giden uğruna nazar alypdy. Demek şeýle tarapda haýwanyň suwlunýan bir bulagy bardyr. Ve atından hasır kusur düştüdü. Bir tümme oyaplandı. Döwletiň garaşy ýaly sürü hayretmen gabatdan kilerdi. Be 3-4 keyigi öňden goýup, gyýr ýanyň nakyny diýdwana mindirdi. Mäşän çeksek boldy. Emma keyik onyança diýdwanyny gozdy. Döwlet ony ýene-de bir keyigiň pilçesine gededi. Gulaga agram berdi. Emma gasmaga bugun ısmadı. Bir keyigiň kellesini arkanlygyna danyp, dört aýak bilen böküp gidişi misli gabaha sırtdan tämirlik dünýäsine tarap ähli ümidini atyp barýan ýaly. Döwlet diýdwany ýyrakdan birine geçirdi. O barda uzun boyunly gapdaly ogudan egip, özü bilen deňleşip gelýän oglugyny etawan edip barýan göze doly ýene keyikdi. Muň hey, awsak togda ýokmu ka? Awsak sürü bolmaz diýipdir ahyry. Yine de şoýun kyýaly. Gapdalar oglukly, çebişli, başlary goşa guppoly ýene keyikler. Uzun şaklaryny haýbatly bolýan. Göze has doly teke keyikler. Ýagyrynlary ýap-ýasy, guyrugy dürtürin ýar bolup duran ennamly keyikler. Renkleri hurmaý, ýuhyrlary bozdan gelen ak, kelleleri dağ gödürleriniň hyýaly egjizik buýtonuşly ogudan keyikler. Ýensiden gelen sagdyn aýaklarynyň ýendamlygyna, bir lamarlarynyň, siňirleriniň gatyrgyna bäh edip bilmeýärlermi? Keyikler hut tekir ýeri ödýänlerinden oýtoň meýdanlara ýögürüp, togusup sapýadylar. Hago bir togusuş däl. Arasyny men telim togusuş edýärdiler. Haýwanlar ok ýeter meýdanyna ýem aranaşdylar. Kana alsa keyik. Sürü algyny bildirmedimi ki? Megerem algy bildirmäge döwletiň gellegmedi. Haýwan. Garsyna garap an kolup duran döwlet beýtýar seslendi. Keyiklerini diňe tozan görünýärdi. Ullukan iş bitirmek üçin hoşnutlugyny da, beýhepbelik üçin özüniň göwüniň geçýändigini de bilmän. Sermisal hally uğran döwletiň ýüki ýeňler ýaly. Oğlanlaryň 70'ini hem barha aşynlaky alady berýärdi. Olaryň ýagyryna gamsy oýnajakmy, taýak oýnajakmy? Ýöne güjük kimin daranjaklary belli. Soňram nira barjakdy Allah bilsin. Kerini döwlet bu ýagdaýda näme etmeli bolak? Jeda berişine sessiz ýönte şaýat bolup durmalymy ýa-da olar arka çykmaga munyň şaky etsekmi näme? İl yatıp itoklarına uya giren döwlet, öýe ýeginine ýene de bir labir allam hatap edýärdi. Dostlaryna kömek etmäge munyň gaýraty satmanyny. Güýçler den gelmeýändigine de edil beýtmek bolýan näldiraky. Näme bolsa göreýmelli. Deňluşlara diýerdiler. Sen bol hakit gaçdyň. Ýerin soň. Salim munun öň bu oýdy ne hili wakary bolduka. Atyny daňandan soň bir öýe girip bilmedi. Öýe hakda ul arada galýanlyklaryny akyl etse de häzir öýe hyzyp derli. Şo wagt gara göründe şüýhüli gaýmalaşyp ýörün bir kysany garamyň göz düşdi. Öýdem saparaklym töwürüni. Gitmedimi göwüňe bir guman. Agyllara, çeplere bukudaklap bir olara golelaşdy. Göwüne girişýärem boldy. Olar da kim boljakdy? Baýta türe gulnadardy. Ene birden orta olaryň bir keşäň dört tarapyndan tutup göterip barýanlyklaryny taýgardy. Keşäň üstün boş däldi. Azyl o taýda gyzarylyp ýorgun görünýärdi. Bine hem boldy. Bine näme ahwalat? Ulardan gowulukdan başga näme otlasaň ýalňyşmarsaň. Ýöne keçedir ýorgun ogurlaryna çykypdyrlar diýildi. Inanmak kyn bolsa. Neçikde bolsa döwlet olaň ýerininden galayıp bilmedi. Bu kodoklap bary berdi. Aňyr ýanyna bir araň şäge bady. Şoň üstüne aşy berenlerine ýorgun gymyrlan ýaly. Batyrak bir galmagal çykan ýaly boldy. O tezden ketildi. Telim ýerden itler ýürüşdiler. Berki ýerden ardyny zırameşdirdi. Döwletiň depe taşlary ýüşüp gidipdi. Öýd ýeşdigirlikleri, eserdeňlikleri bilen gulaklary itinkä dönen şöyle adamlaryň beýle tüýüzü kagden mahallaryny
Bir ayıbı gadimlaryň tapşyryny ýetene. Düşekçiler tiýlik bilen alaň aňatyna girdiler. Keçen üstünde adam bar ekeni. O elbette Gülsenemdir. Welle sakan şetki ağırlaryň birini garaul bolup ýatmaly. Sapara. Näme ony? Daştaştırıp bilen oklarmy? Alayda her wakadan soň dogrudan bir göçlüge bolupdyr. Ýöne wakaň iň eýmenjinha şu wagt şuýerde bolupdyr. Döwletiň dünýäde görün aýrylanyşlyklarynyň içinde şundan ýürek bulanjywanka. Bir ögözek bolýardy. Bütün süňüle galp edýärdi. Emma häzir gyýdyny gaýdyp biljek däldi. Şoň şuňym äli here tapylygy unutup, alanyň bärsinden barany duýmany galdy. Hol aňyrdaky ýylgynlyja oýda gopýan ýyldan çykkan şagdaýyň döwlet dir şaýady bolmaly boldy. Beýlerekde bir ýerde gulnazaryň telpegi şala göze haýgardýardy. Baýhet keçäriň üstünde ansançylyk kadatyna sığmajak gaba hasyl edýärdi. Ýok. Durlu. Aýryl, şekerini meýit. Şuň menden tapsaň, Ýezraýylyň taparsaň boyun bolay. Ýağ giydirip, ýüpek giy, ýeseň giydir, basyňy giydir. Aýrylyňy, beňini pes waýda aýdandyr. Özüň ýany dersiň. Ente gabir daýa gopy ýok ekeni. Agyr tutulýan üçin Gülsenemiň sesi bas geçdirýärdi. Ata şiret aýdaryn. Tünüň başyň ömürdürn, owuştana. Bizden başyny hanam bolmaz degem. Bol ýogsa-da Vay öldürdüler, vay yet. Yapa bu kodoklap durun, döwlet dikirin duyman galdy. Ýadyr göwresinde galpyllygynyň aýrylyp etiniň gasarynyny beýinni bildi. Tüpeň arkadan kakyp aldy. Oklu tüpeňiň nili oýa tarap gönükdi. Birdenem 7 ýaryn bilen deňskan aýylgan skümpüllü, garanky goly doldurup dünýäni ýanglandyp bitdi. Golun zynfa gyýkyldyryşdyrdy. Ondan tüsýän gaňartyndan ýykylyp sürüşip niýedir hermenekleşip uran iki göwreýäniň garaty göründü. Biri bolsa bärini hasanaklap gelýärdi. İtleriň adamlaryň gyýkylygy daşlaryň oýun tutdy. Ýere tapan sarı döwlet ýygyna dälle goly tarapy aşyrly. 12-nji baş. Söwdäsi dilip Turka Abdurrahman insaniýetiň bir-biriniň mertebesini pedelitmekdi. Naýan zaplygyň haýry derejesine ýetip biljekdi barady. Bir ýar oýlandy. Şo wagt onu ata şiirdir ýaranlaryna, hatda ajdara da duýgudaşlyk pikir oýundy. Ol derrew mögzerli. Eýdemur Şeýit Mekgül Abdurrahmanyň munyň ýygyleşleriniň depbilenen göwünni şeýiklemeýärlermi? Birdenem aradan awarsyz wagt geçenini garamazdan owanyň gyrasyndaky oýda göz gulwan oturan ýetirleriň halyny gödüňe getirdi. Olaryň çekýän hatyratyny şu mahal hyýalyna has ýaşaýar zanynyrdy. Abdurrahmanyň bakadan sana bolan begler beginiň gulluksyz soňundan beli bir kişi hususiýetine geçenler. Emma sen begler begiden azaza bolmazdyn, hiç bir halatda ýüzüne gaýtarmak bolmaz. Be zamun adamsydyr diýip başam marmağın sömmöldüp siýasatdyr diýip üstüne goşdy. Hemme zatdan öňülse altyn diýişleri, ýüzükler ýalrap görünýän saýyp atlandy. Abdurrahman öňüne sara gurady. Ýolla ol, özüň ýasy paý görünýän, näme kärdesin diýip sorady. Okuýadym hem, okuýadym diýip Abdurrahman jogap berdi. Saýyp esle salam oýlanyndan soň, sen kärhanada işlersiň diýdi. Saýypdy hyzmatkär şünem gara sypaçylyk ýokunluk tapdyrman durmazak ýaly. Ol Farsy türkü gatışdyryp muň bilen gepleşip gitdi. Özüm türkmen obularyň ýagdaýy bilen gyklanýardy. Nähili ekinler ekilýär. Olaň önümlerinden näme edilýär? Nähili mal edilýär? Söwda ýagdaýynyň eňsi. Pul barmy ýa-da harit alyp çalşylýarmy? Nähili hinetçilik, hünärmençilik bar. Hanlar halka nähili salgyp salýar. Olaň baýlarla arasyny çykdy. Galtaman kelme. Şäheriň bir gasyna çykyp berenlerinde bir köşäniň şünkünde saýyp saklandy. Ejekler şu şow ýaşyl demir bilen ýapylan penjereleri adam moýy beýiklikden hatarlandyrylyp goýulan. Uzun daş saýyň içinden dokma daragynyň kasarynda şereşdi diýdi. Kärhananyň içine girinne Abdurrahmanyň demi tutuldy. Todun nähiller del jisimleriň ýyzy
Onlarça adamynyň demi. Tapyrdy, şakyrdy. Gelmeden gurarlaryň arasy eriş argas ýüplüklerden gyrma garşdy. Olaň başyndaky adamlar gara başlaryna gaýdylar. Bir ýerde keteni kysmy, bir ýerde daraý kysmy, başga bir ýerde sowtany, şepbetew, ýene bir ýerde atlar kysmy matary dokulup. Oturumlu tägelside piýasgel bermeýän, ölen giň köýnek balakly, ýeňsiz keltekseli, başlary deperi çürülýän keçi depekli ýa-da selleli erkek adamlaryň biri ýüplükleri germeşdirip ýördi. Haýtyda mäşilik, gylys şýaly gurallar bilen dokap otyrdy. Haýtyda düşünüp bolmaýan ýene-de bir zatdyrly meşgully. Erkek adamlaryň arasynda kim käs şolar ýaly giň eşikli, duruşan dinandyrym görnýärdi. Sahip Abdurrahmany aňyrda bir otog alyp berdi. O ýerde ýüplük goýýan ekeni. Sen şunu işlersiň diýip, sahip muny gözleri oýnaklap duran bir adama tapşyrdy, çykyp gitdi. Bu ýowçulyň ustasy Abdurrahmana häzirlikçe onu muny öwretdi-de derregem işledi. Bugün tersliň oňryň batylyp goýulan gulas boýy kelepleri, gerli ýüpleri serip, guranlaryny bolsa bir otoga daşamaly boldy. Soňky günlerde bolup geçen wakalardan kelle sämäp duran Abdurrahmanyň şökkün göwüni ýüplükleň rengi alkem aşaratdy. Ola şeýle odun, şeýle ýeti, şeýle doýgunny. Hut gözüň ýagyny ip barýady. Gyzyl, ýaşyl, köplen şolar. Türkmen gramada ketenler doğanyň düýp renkiniň şu boýaglarda duny bir öňem ýeşdipdi. Ana haýynly bolsa, şonuň gedil jümmüşünni, renk bilen gyzyklanýanlygyny, olar ören iňsiden saýgarýanlygyny aňlady gerek. Bir kundan Usta Abdurrahmany bir işin göz başyna geçirdi. Ve her hili yapraklardan, ağaç külkösünden, yeniden emirlerdenler garıştırıp boyu tayyarlayan 3-4 tane adamynyň ýanyna işlemeli boldy. Olara alhimikler diýýärler. İş gyzyklydy, sylsyrynlydy, döredijiliklidi. Haýsot nähir renk berýär. Haýsy bilen haýsynyň goştuň nähir renk emele gelýär. Nädäňde goşmasa ýuşgun alyp bolýar. Nädäňde has doýgun tolmadak bolýar. Ýöne ol sullar anjykdylar. Zehinli emma azgysdylar. Näçe göwünde degilini Murda Abdurrahman bulardan bir zat peýdalanyp bildi. Olar muňa okumak öwrenmek üçin bir näçe kitap berdiler. Olarda dörlü maddalar hakynda geň maglumatlar bardy. Akşamlaryny öýki dizik otogyna şemiň ýagytyna bir işler muňa taň güýmenje bolýardy. Soňa waka bu olardan başga ýyl kitaplarym alyp başlady. Dil tarapyny bolsa sany salymda öýdeşdirdi. Diňe farsy diýil, arap diline de eriş berdi. Ene şeýdi. Molla Abdurrahman ýugurdynyň udak bir ýerde. Ýat adamlaryň arasynda täline tabin bolup galmaly boldy. Abdurrahman aslynda sehel mehel zada gaýr boljak adam däldi. Syýlagly welnazar işanyň ogly. Bir ulubanyň mollasy bolan üçin büýüde de owada da eljiredilip diýsen ýalansy däldi. Türkmen öwlatdan gorkor diýileni. Munyň şahsy howpsuzlygy kepilendirdi. Üstesine öz sowadyna göwüni ýetýän nuşun ruhy ýokardy. Şu ýerden bolsa öz diýendilik, erkin pikirlik başlanýardy. Şo ýagdaýda ýaşap ýören Abdurrahmana diňe häzirki şertler däldi, bennilik agyr diýýärdi. İçini ýyrtýardy. Emma lazım näme? Şaharbary gitmeň ýer däldigine düşünmänem bir gör. Abdurrahmanyň öz gorşly türkmen gidemligi meterlikdi. Bir urunsa da urnardy. Ýöne tebigatyna mahfuz, ýurt germegisligi, başa düşen bennilik labarynyň gapdaryna deň agramlyk kembermen durunokdy. Dogrusy bu odurlunym owa sığmaýanlardan. Molla nefes bilen bir gezek Buhara gidip görüpdi. O ýyl Serdar Dawulyn maşatda bolupdy. Mahlasa jahan keşdeli kyzygy muny odurlunym öz gününe goýanokdy. Ýöne madama jaýyň şinde işlemek Abdurrahman ýerdi. Bir ýerde bolduň, ullokan bir ýurt gördüňem däl. Munyň şäheri owulyň çykat gelýärdi. Belki şonda Serdardan hem bir habar alyp biler. Ýalňysmyan bolsa. Abdurrahman öz sahibi Agay Hasrow meşkede öýden alyp ýördi. Aslynda bir öz düşünjeliginiň, tuhan goýlugynyň elimi ödüne sığdırıp durun ullokan gözleriň öňünde her ninin gadaply adamgam
Antansılık şiinlerini göğürmen durup bilöydün oktu. Oturul meşkede olsa teyinli de payçılıksız değil olur şemeli. Onun Abdurrahman'dan uğurdaşırak ne ahiller bir şakannazlık sıfatlarım vardı. Ahırda Abdurrahman'ın iyili çıkmak gardığı amal açtı. Meşkede tögürükteki oğulurdun kârhan üçün pağıtı yün, yüpök yar yönler satın alyadı. Pağıtı yığınlaşlanıp, bir iş yündün yürü diyen adamın yarına kuymakçı gerek oldu. Şunu da Abdurrahman bildirini. Meşkede aşaklıktan mıngı yarınlakiyenin eline etevan olmaklığını tapşırdı. Garip sırf ediyen olaymadın deyip şübük ediyen olurdu. Beyle kümdük zatlar Abdurrahman'ın ödünü arava vurmacağını, asla nevsiyen zattan yok orduduğunu o megiremeyen göd yetiriptir. Bir saklanrak deride yerleşen obanın ehli dayhanı, Meşkedi'nin müşterileri ekeni. Bular yabiyada gäwümüş koşulan arabalar bilen barıp asma teredilerini geriye edilerdi. Dayhanının paltosyny çekip alýadylar. Bagtanyň bagasyny kärhananyň ödününe öndürilen matadan ödýärdiler. Bagtanyň batmanyny yarım tümünün hadaplap, şoňa görä haýdy matadan islese, nahmy ýüňmi ýüpekmi ýetdiginden garlap mata ölçýärdiler. Toplanan bagtanyň bir bölegi kärhananyň agdyndan şiýma bolup girýärdi. Köpsüni Meşkedi, Ferengi, hindi täjirlerini, maýdarlaryny satýardy. Olardan girýän funt sterlini, rubl ýaly pullaryň gadaryny Meşkedi'niň bilişine görýärdi. Söwde ganimet edýärdi. Kärhanada köpden mer gulpasyna ýatan, eýsle dermanlaryň güýüdün zordan saklanýan matalar egilip barýardy. Meşkedi'niň keýip kökdi. Öýürsü giňelinden Abdurrahman öz kowmdaşlary, saragatlylar barada habar alyp boldy. Olaryň tekeleriň, salyrlaryň şu etrapda köpdüğünü odurlaryny bilýärdi. Sonra gide gelip görmek katarsyz däldi. Ýollydy. Bazarda gawat geliniň bilenem sanaýmak aňsat düşenokdy. Eşikleri garym gatym bolup barýan ýaly. Adamlaryň ýüz keşminden saýgyrmak çetin. Türkmenine Eýranyna meňdeş. Eýranyna türkmene meňdeş gitme. Eýranyna ýok millet, ýok taýpy bar. Meşkedi'niň aýtmagyna görä 40 milletli Eýranby. Asla Abdurrahman'ın kim düşünüşü boyunca bir yerde bir Eýranyny bu orada türkmenin düşünüşü ýok ekeni. Türkmenim Eýranyň şo beýleki 40 halkynyň biri ýaly diň Eýranly. Farsy dili diýeniň edil alyp gidip ýalmap eredip özüne siňirip barýan ordan etçi. Haýsyny goýup berseň edil suwara. Ýene de türkmeniniň agrasyragy ýok bolarly. Öz dilini ganimet saklayan eken. Başga gowrun bolmasa şo dile ýazjak bolupdyr. Abdurrahman gezdikçe Türkmen diline gepleşip duran adamlara kän uçup başladı. Olar bilen habarlaşy berdi. Türkmenler köpülen mallar bulunukları üçin dağ, çöl taraplarda ýaşan ekenler. Köýneden oturan türkmenleriň gurrun görmegine görä, şundan gulmasara gitsen tä Yunanistana, onun ilerik Mekke'niň bäri ýanyna gyzyl deňde çenni. Günnogul gitsen balyk padagşany çenni türkmeniň ýok ýeri bolmaly. Araky serdarly Abdurrahmanyň wakalardan bulan köpsi habarly ekeni. Abdurrahman görüp adamlar tolgundur. Serdaryň gyýdy barada kim käsirek habar eşitdenliklerini aýtdylar. Emma onuň özünden derek ýokmuş. Abdurrahman maşada düşeli bäri şa bir wagtga aga kişi bilen duşmaklyk ýaly edýärdi. Ol ýonky ýernemkä? Ýonky ýagdaýynamka? Onu göresi gelýärdi. Peýdasy degmese ziýana degmezdi. Özüm ben näme tanış adamlaryň arasynda Abdurrahman üçin her näme bolsa ýeketek köne ýüzdü. Bir gerek gurrun arasynda Meşkedi'niň onuň da adyn sonu beşdäýdi. Onuň töwekkel edip onu sorady. Sen onu tanýar ekeniň o. Düşnükli. Salar wagtyndan. Onu tozdurdular, olunny tozdurdular. Pahir. Hökümetmi, sapagulmy? Onu Ferengiler tozdurdy. Günnogorda Ýewropalylary Ferengiler diýilýär. Onu Ferengiler tozdurdy. Bäsleşlik bilen. Bu nähil bolýar düşünemmek. Düşüner bararsaň şu ýurtda bolsaň, olunny ýerini Ranta ýöwürdi. Ranta. Rantanyň günnogor ýurtlarda aýdylyşy. Ranta näme bolýar? Omy şo çaýhananyň bazaryň ýeri
Ağa kişinin ata mülkünün bir şetidi. Öyle bazar iyi girmedi. Ferin girir tavşırdı. Yöne yeri yeti urunun için onun yer hakkını almağa hukuklu. Anarantı. Şonusunu alıp yatır. Yok mesi yaşaya, onu söz yok. Umurup durdu. Adamını çekmeyen alıp yatan vurdu armağan ne mi? Meşkede ağzını tıkküldü. Umur ayşını. Yurdun iyisini kaytaracak dağdın biri arantadır. O yaltan kesbi. İşe ol yerden 10-100 etse peyda olur. O ne mi? Milli girdisi de mi? Abdurrahman yöne iğrini saydı. Meşkede bir gün Abdurrahman'ı ağı kişinin kak etti. Ağı kişi bunu kadarlı karşıladı. Yerini çıkan orada ol, özünün yokta olmadı, pes del ka görüp dağırı. Baya kuvakaları, ağı kişi eşten eken. Elbette kıynanıptır. Abdurrahman'a onun haypı geldi. Meşkededen bunu dileyecek yalım etti. Emma zamunluk yağdayın eşten ton, ümitim bulaydı. Ondan bir meşkediyenkide hem gatı bir har değil yallı. Bazar önkü olsunun has sağlıdı. Has melekeli, has haritli, has pulludu. Emma ağa kişi bıraktılara keyen park koyup durun oktu. Onun yer hakkı ütüfü ekeni. Ağa kişi son iki çayak duşmak isteyenliğini Abdurrahman'a işaretli anlattı. Meşkediyenin keyfi sağdı. Emma günlüğün birini onu soğun doğrudur oturuverdiler. Dayganlar Pakistan'ın deregine mata almaktan boyun sırdılar. Olar öğünümün bakasını pullen üzmek gerekmiş. Kaydı pul burada on tapağı diyor. Tiyizden yüngdür yüpek alayan bulluk sürrem şeyle deyip yüzlerini tallaşıp geldiler. Zeminler öz payını dine pul görünüşünü alacakmış. Hasırlı yeri şeriyegine, hasırlı yagdayılrak yeri yarımını alıp, özlerinin zeminlerler tarafından talanayanından zeyrinip görün dayhanlar. Dağı gidere uğurlarını yitirinlikleri için o zagat kârinlenem gidere emelip yön uğulaşıp durdular. Meşkede kail olmaktın maşalası almadı. Kıyın görtüdü. Bağıtanın bağatını hindi rupiyatı ülen ülmege durdu. Yöne fun sterlinik gülen rublya gedeklerine bir edil etinden kesilecek kâllı. Meşkedi madalıca bir büdürüdü. İki odun arasında kaldı. Matani yölü harit yağdayınna kârhanada kiltte taklamak. Hilakçilik ahri. Eğidip beğidip kara sögüde devam ettirildi. Emma teyzen yine de bir yakımsız gurrun yüze çıkıp başladı. Dayhanlar o obada peyda bulan bir ferenginin önümü has yukarı bakabile alacak diyenliğini bulur duydurdular. Özü isteseler pul gerek olsa has kovu hem de ardan matarıyla hadaplaşacakmış. Bu haber eşten meşkedi o da köyde düşüverdi. Düşürse de var eken. Meşkedi bakan dayhanların peydasına bir özgörttü. Alazın ne mi? Emma o bunu halat edip bilmedi. Ferengi onunum aşağı düşürecektiğini gılan ediptir. Gurda darkaş, gayratın oldu. Ferengi bilen. Meşkedi sartını lampa yere koydu oturuverdi. Bunun yukarı galarımın yağdayı yoktu. Şeyin bağlı mata etmek için ediliyen ehli sıktayıcını ayırsan, galını hap girdezi oluyor. Eğer de yankı sıktayıcı. Yani bulun ayetmeğine göre öğünün düşen bakatı az olsa, sahip girdeciğin kâyan olluğudu. Köp bulunduğunu elbette tersinedi. Ondan sögüdenim şoňa laýyklykda guraýadylar. Öýden düşýän bakatyndan ýokarra satyp peýda galynmajak bolsaň, onuň bir manyasy işden başga hiç adam dälligi kime düşünükdir? Sahip girdejili deňişdirip bolma derejede ýokarlygynyň arkasyndan ferenginiň bäsleşdi ukyby has känni. Şoň şünem bu iki göçümde meşkedin yatırdı goýaydy. Indi bulan haridynyň ýüzüne terediýän tapdyryny okdy. Kärhananyň bir agzdan çykan harit pula ýugurylyp, onuň da bir bölegi şeý mal goý ölümçilik derwaýatlyklar höküminde beýleki agzdan giýip durmasa, onu petige düşdüň. Tozduň. Meşkedi kärhanany ýapmagy mejbur boldy. Kärgähler sögünüşip dargap gitdiler. Kärgäh farsça işi diýmek. Meşkedi diýen işi adamdy. Derre başga bir pişa ýapyşdy. Geçkinin İngiliz matalaryny satmak üçin dükan açdy. Ferengi täzirleri lomoy alybersen, haridyny has ardan bakadan berýärdi. Meşkedi bolsa, onu madalyjy peýda görüp satýardy.
Sahip Abdurrahmany halallyk üçin bir dukany satış edip goýdy. Bu bolsa edil onuň talap edişi ýaly garydy hödürlemekde ustatlyk görkezmedi. Alyjyny mülakatlyk bilen dukany çekmäge ýokdy. Meşgediniň oýundan şundan hene gedişi ýaly mumkudy. Başga köp dukanyň tapawutlykda dinan müşterilerim ýeterlikdi. İş ýene-de ýoly düşüp başlady. Meşgedi inni matany üstüne getirip därle öz üstüne gidip alaýsaň has peýdaly boljak diýip kän gurrun edýärdi. Emma aýak getirden daşrak diýip hırsyny işleýärdi. Dogudurun şu matalar nerden gelýär sahip? Ingowlary Manchesterden. O bolsa şol tümüsanyň hem aňry başynda diýenni meşgediň gözleri bir gadaplanyp bir ýaldyrady. İngilýa diýip eşitipmidim. Hawa Olaň ýödleri ýol harazadynyň her üstünde ýakalar. Olaň ýanyna meşhur zat barmy? Öz hududy gämirler gelip gidýärler. Köp ýük getirip ýakdan soňlar ýol harazadyny duýana gomalar. Gelýäniňki gelýär o. Wah, alany ýanyna diýsene, meşgedi jiberini berdi. Men kireýet ölep, Kap dağının daşından ayrılıp katlanacak oldum. Kap dağının, uluğunun gağının sözünü eşitenine. Abdurrahman hatta tiskinin duyman galdı. Ona diyetip bolýarmy. Nerede? Näçe günlük ýolul? Näçe aylyk diýsene. Şeýledirli. Ýolsam näme be? Kap dağı Afrikanyň aňyry çetinne. Meşgedi arkadan mata surun ullukan yalru kağıdın gatlarına orta yazdı. Ine şunu harita diýerler. Şunda hemme ýurtlar görkezlenip, oň ýüzündäki dürli renkleri, müňlür tasawwurlar düşündirmäge durdy. Harita diýilýän zat Abdurrahman öýren gadatlandyrdy. Harita ýakyn we orta günnäwir ýurtlaryna kartanyň atlandyryşy. Munyň bilmek görmek üçin kelwat edip ýören dünýäsiň hemmesi, eýlesi beýlesi bir gulas kağıdyň ýüzüne ýerleşdirip nurdan etsi. Ine ýurtlar, tergetler, ine dağlar, derýalar, deňizler, manlar. Tüý sahan keşdäniň hemrat eken. Ine de bulan öz mekan taragytdy. Ödüm bütünni ýakynjakdy. Ýyl dostun ýetjek bolupdyr. Şu aralygdagam ullokan ýenneşe edilip ýör. Ol ferengilerin gelip ýören ýerlerine akıl tuturýarym der. Bir tiltemiň işimkä ýa-da başga bir ägirtligin. Abdurrahman öz ülkelerine uluk wagtlap seretdi. Enteklerim teretsekdi. Şo sydyklaryň arasyndan sydylmadyk owularyny, ýaplaryny, ýollaryny adamlar görjekdi. Emma meşgediniň bar aradaky sen owaň der. Şoňat meşgedi kartaň bir ýerine galamyny dürtdi. Söwde ýollary babatda Hindistan bizden ozdurdy. Okyanusa girip dur. Görýän. Diýsen amatlykin. Oniýan Abdurrahmanyň hakykatyny bir wagt aga kişiniň şaýhanasyny gören hindileri. Olaň birin gurrunlary geldi oýurgany. Ýöne basybalylygyň hem depirjeklik edäjek ýeri ekeni. Üçte görewi alaň açyk. Şolaň ýolundan sowrak bolaýsaň kimde ýaly? Olaň ýolundan sowrak meşgedi işi ýangyny güllü. Basybalyjynyň ýöňünde dağyňam söýleňem ýene bir dağyňam begötdäl. Ol ölenini, ösönini bilmez. Gaýgyryp goýjak ýugurdym galmaz. Meşgedi soňdan has tutulany. Şeý diýdin. Onu näme ansaplysyna duşursun nämeseň? Onuň ansaplysy bolarmy ka? Ondan meşgedi zan agyrlyk bilen ýerine tilkip goýberdi. Kar töýle goýmandy. Galamny ýanky göz dokundurup durun üç furuşlukdan şepe tarap epede düşürdü. Bulurum bize gara ganimet. Ulusu ýolunyň üstünde. Şoň ýal bolmasa ösmez. Şöwde ösmedik ýerde de ykdysadyet galkynmaz. Hey, bazary üstünden sowulan eýran. Kartada hatlar okuma uygulany bulan Abdurrahman. O diýäniň İstanbul ýarly diýip sorady. Hawa. Ana şo taýda da bu matalar üçden bir ardan alyp bolýar.
Meşkedi kartada kendim tünni. Kaya yerlerini karşılap, hirelep yürüsürüstürdü. Ahirin bir yere barmağını ıyırdığını dürttü. Heyt şu taydan var. Bir-birine yakınacak durun iki tane göğrenkin. Demek suun arasında sarı renki. Guri yeri dırnaşaklap yırtayacak gollu. Şarılığı bir açtadın. Ondan o özüne gatıbı goğu düşünmeyen, gözlerini tegilep durun Abdurrahman'ı da yetirip fikirini paylaşadı geldi. Vah, Müsür'ün hediyi onu aşşaklı. Hediyi kiçirek hükümdar. Türkiye'nin şovatlardaki Müsür'daki emiri. Haracatı yeten o. Şu mahal Feringiler gümrük kakına şehir geçsen, grup verilli yemişler. Yani onu da Moğollara yol verin oktuyor. Meşkedi zanının yanıcına kartağın üstüne yumruğunu götüredip vurdu. Şundan sonra uzak vakit ötmenke Meşkedi İstanbul'a gitti. Ödüm yüpe kalıp gitti. İstanbul yakın yerde elli. Yöne Meşkedi'ni arada koyan başka bir dert vardı. İran'ın, Türkiye'nin her bir vilayetinin üstünden geçeninde hakimlere paş tölümüllü. Tölümüsün talanlığı. Töleğinde alar vermeseler. Tiyaciler kailmişler. Dağlarda çöllerde kankap yörün karakçılar ne alad edecek? Yöne Meşkedi tuvukkur adamı kere. Ondan bayılık kazanmak gününe koyan ne ellerle? Meşkedi öd alıp barayan işlerini dögülüt, millet derecesindeki derurluk diyeyim düşünüyordu. Bunu saklap bilecek zat yoktu. Son Abdurrahman'ın işleyen dükkanına ağa kişinin ödem geldi. Bir de köyüne çayhana vardı. Ağa kişi meyhanechiyatı çayların yukarıdığını Mehni diyen atlar bir ustadın. Ol hem ılım hem senet ustadımış. Yefir düşün bir Türkmen kıyıcağlarını kerbetine alanını eşitiptir. Abdurrahman onun şu habarı anıklap bir mıhaş etti. Esluvat geçenden son. Şu sağanın aslanı ustadın pıngan saklayanlığını. Her neşikte oldu onun sarağıttan saklanayanlığına etti. Maşat bile İstanbul'un, kâta Bambay'ın arasında katnap Gilyan yüpe ulen Manchester mağudun iki vaka lomoydan ağdırının son. Meşkediğinki tüy yetenliği bildirdi. Süngü yine de gamak yağlı oldu. Bir tiyareden bir hıyarları münü uğradı. Yeşevurlu kızığı ulu kadıncın tagamını bir alanından son oturtmayan vururlu. Meşkedi yanıraktan meğeri bir feringi bilenem katnaş başlattı. Görünüşüne göre, ol adamının körpü bu görleyenden sakınna değerli. Onun öz yurdununu eğirt ullukan kârhanları varmış. Yadır olsa, Şahin Şah böyle şeritname bağlaşıp, öz inzinarlarına İran'ın hakit yerinin astını bağırlaşacakmış. Bir giyin ülkenin toprağının aşağına her hiri kımmatlı zatların basılıp yatan olma mümkünmüş. Fikir edip oturdum. Şeyle olmalı. Bu hakta yiyen bağdarlarda da gurrun edip başlattırlar. Adam dünya iğneli veri. Niçe yüzümün arkaylanıptır. Hemmeti üye kadanını ip yetişen ne eldir ahırı. Yeri tingen dat kök bulmalı. Helki feringi pullurak adamları görüp kim şerik bulmak istese yanına çekkemiş. Son onun getirecek baylığını hasaplap anartına çıkıp bulacak demiş. Meşkediğin kellesi kıldı. Yonki işlerin taşından gün orta Bendir Abbas'a Abadana gidip geldi. Adam köp dağda başkoştuğusu, üstüne yiyince kovbu şonçu da arttırayan olurlu. Günlerin birine Meşkediğinin diperinden bir külpe deyinni. Günlerin gün ortağını bunun öyünü taradılar. Pul dadıl salınyan keyfini, sandığını götürüp gidiverdiler. Onunla da vilayet hakiminin adamları. Feringiler bilen yerin astını dördürcüklü varada mışşaylandan, Meşkedi hakta il arasında kıybat köpeltti. Şular yal gurrun çıktı. Bir yerde uğru gamsa ot degene dönürken. Neymiş Meşkedi? Kafirlerle birleşip, İran'ın ata babalarının gağını sünnetingen kelametli toprağını andırtacak gülüyormuş. Adamlar bir dünyada yerin üstüyle olmalıdır ahırı. Bıraktılar gulağını degen Meşkedi hem gülüptü, hem gaharlanıptı. Novattak saparından dolanıp gelen Meşkedi pahir bir içini tuttu. İki vaka urununu Kadiye vardı. Kadiye suht orgunun demek. Ulurak yerleri ardı etti. Hakimin özüne yalvardı.
emma netije vermedi. Tehrana weriyete yetti. Şah köşküne tıranıştı. Gaýtynny maňlaýyndan itdiler, gaýtynny ýylrak guadyra berdiler. Emma häkimden hazinasyny alyp bermegi hiç kim başarmady. Meşgedi, "Wah, emir kebir bolan bolsa" diýip hırsyny işleýärdi. Meşgedi umumyň emir kebir adyny dilinden düşüren okdy. Tağhan Nasreddin Heniz padşah bolmanka, miraslyşar şahzadalar üçin başsyna bolan Ýazarbijanyň dikmeti wagtyny oňa werýärlik edip öýden alyran ören ýeter döwlet işgärmiş. Nasreddin tagta geçenni onu öýd ýanyna getirip werýärler başy emir kebir edip belläpdir. Gyýyzdygyny berip öýdüni giýe gömedipdir. Sowra gerek gelenni Yapaşak iýinin ýaly häzirki zaman ykdysadyetini nobatda ýetenni, ellerine aýaklaryny ýitirip duran döwlet işgärleri tarapyndan şökörlen huzurlugy diketmek babatdy. Tağhan öňjeli işedipdir. Ýetatdy da. Ýurdun içki, meşgediň aýdyşýaly milli daýanyjyny berkitmäge zor üns beripdir. Göne feodal böwetleri aradan süpürüp aýyrmak üçin eline barny edipdir. Meşgedi kysmy täze usul adamlaryny gollapdyr. Harjy maýdarlar şäklendiripdir. Harjy daşary ýurtlara degişlidir. Hatta Gazar hanedanlarynyň köp sanly wekillerini diňe paşa nebereti bolanyny üçin hazinadan goýberleýän ägirt ulyp peşkeşem kedipdir. Uruhanlary berleýän artykmaçlyklary azalypdyr, ýatyrypdyr. Mekteplere ýylma, medeniýete ýoly giňden açypdyr. Dini oku azalypmaň asabyna dünýä oku giň etmäge girişipdir. Halky magariflaşdyrmasaň, ýurt häzirki zaman ötüşini ayak goşup bilmez diýip ulgana berýär eken. Gepin kiltesi. Ol tüýs meşgedi ýalylan halifat bolan. Umumyň Tağhan harizy ykdysady erişine garşy durýan magrupçy ekeni. Magrupçy diýmek. Günmatar Ýewropa düzgüniniň tarapdarlary. Memleketiň ykdysadyetini sagdynlaşdyrmak emir kebiri başardypdyr. Emma oňa derek ol özüni ýeterlik duşmanam gazanypdyr. Ähli köýüne begzadalar, uly zeminnarlar, ulamalar, şah nebereti muňdaşyna geçip başlaýarlar. Harizy maýadarlary olar gollapdyr, güç görüpdir. Tanzimatçynyň daýanyjy bolup durýan meşgediniň sınpy entek onuň arkasyny tutardan ejid gelipdir. Ýöneköý halyk. Begzadara garanynda munyň has iýbarlygyny düşünip bilmändir. Şeýlelikde şahyny şaha ýamanlar. Tağhan taýdyrmak düşmandan ahrim elinden gelipdir. Soňra bolsa onuň kellesini alypdyrlar. Arkadagyndan aýrylyp ýetim galan meşgedi o gerçek ýatlaryny bir bagyryp aglanokdy. Talan. Üstesine de şo gyýbatlar meşgedini amykly entetdi. Ol horlandy, gagarjan boldy. Bir eginim urýa diýip ederinmän tapdy. Kellesi bir ýyl hanrýany al göründi. Ol häýalişini Feringiniň kähe evlürip bilen ok diýip samardaýady. Zanýanyňlyk bilenem özüninkini taslandyrýady. Asla hut bolaýmalsyna aýtsaň, adam öz köýüni ötenlerini ýatdyryp çykarmagy öwrenmeli. Ýogsa mislenlik ýersaňa fiil urmagam, ekinmek ekmegem, hatda ýöremegem kadagyn edibiler. Çünki sansız arka aýlynyň ýene de aýlanjak adamzat nesliniň jaýylmadyk bir dabyny ýerinde galyp bilmejekdigini tentek bolmasaň aglaýmaly. Hatta mazaryň üstüne de düşünür. Meşgedi ýyldan pena gözläp, jemaat arasyna çykyp meçhitlere baryp, tutýan işleriniň behbiti tarapynda düşünürip, öz ýyllerini öňe sürüp wagt edip ömürdi. Adamlar bir diňdäjek kalam etdiler. Emma tezden şeýle gurgunlar çykyp urdy görün. Hut tayak alyp meşgediň üstünden ýynleri beresiň gelýärdi. Nebit diýýän zat jaýlanan adamlaryň, haýwanyň ýağyndan emeli gelýärmiş. Ana bular bolsa hut şo mukaddesde göz gyzdyrýarmyşlar. Toňundan mony tilsimli gurarlary ýöretmek üçin hakyk ýakmalymış. Meşgediň ýagdaý gowdärdi. Ýöne şo wagt giýämi bilen öz ülkesinden dolanan Feringi maşada geldi, muňa taň awry bolaydy. Meşgedi haýr etmän oňa ardyny ma'lum etdi. Feringi gaharyna kellesini ýakap kän oturupdy. Onu tehran uğrattı. Ulak wagt geçmän häkimiň
işten ayrılınlyk hakynda habar ýaýrady. Başda bu habara hiç kimin ynana gelmedi. Ýöne Hadinanyň gawa tasyryny gaýtarmaklary o habaryň sünniň tuğut etdi. Meşkediriň gözi ýerine geldi. Ýüri ýagtyldy. 70'li meşkedi babatdy. Nähili wagt turdunym bolsa, ömür aýrylmada döwren häkimiň birden beýle aňsat sessiz ýünde synyp oturuvermegine halk näse diýen begenni. Abdurrahman bu hakda öýçe pikir ýöretdi. Döwletli ýurtlarda häkimetleri diňe ýokardan bellap aýryp bolýany düşünükli. Ýöne öýüne garşy çykanlary käte zeher, käte jelladyň ýa-da gangoryň süýlen ýoguny ýanýan. İstese salaňa, istese zynnyna, istese sürgüne çede war edebilýän. Hatta bir gezek başa baş tögüşdi, gümüni gören Hökmürwan hanyň gel dil ýurduň adamsynyň eli bilen aýrylyp oturuvermegi. Serede otursaň öýrengen bir ýagdaýdy. Şäkta sylyp dil füýjänden soň Abdurrahman Ferengiyniň oýuna zor ekeni diýip saýyby gürletmekçi boldy. Olar bu wagt öýren ötgür boldy diýenine Meşkediniň setini kemsinmek lawzy äşkär eşdildi. Daş ýurduň adamy öz raýatyndan eri bolýamka. Bu zatlary düşündiň dälerip giderdiň. Şah olara bizden artyk hukuk berdi. Olar bizden haq ýetwady gorýar. Ýakim gaýrat saffa talasyna bir ferengini. Bir barmagyny batyrda gatda göwünne degse, şah onu ikini silme diýýär. Olaň gümrüge meňel. Olar bir ýerine ursada, maýyp etsede İran kadileriniň degme haky ýok. Men düşünýän nälerim? Olardan korkmaýamka? Ýa-da olar muny kimsi doýurýanlyklary syn ýöne bilen hökümdarlarymyz şo nygmaty ören gammat bagadan satyn alýarlar. Gammat diýsene. Beýsak gammat. Abdurrahman adamlaryň arasynda alys-salys diýilýän zat başlanyny bäri. Beýle gammat baha gurulan däldir. Dogry talaňlar bolundur, emma şeýdäde beýle adalatsyzlyk bilýän ýokdur. İran kısmı döwletler ýaly ulu utly sötede var bolan bir jemgyýet ýeni taryhda bolan nädir? Abdurrahmana bir wagda setini karara ýagdaý galmady. Meşkedi edil dartylyň tara dönüpdi. Soň bir gün gepin gerdişigelinden sorady. Saýyp, Serengiyler bilen töwde etmek ähli adam üçin hatda siziň üçin peýdaly. Eýdim berdi ýany tarapyna emedi. Emma tutuş ýurdu üçin aýrylgans ziýanly diýip meşgedi derhal jogap berdi. Sen aýt. Halk öz ýurdunyň haridyny terk edip, haridyny alsa, içki kärhanlar tozmazmy? Elbetde gördük ahyry. Aksadiýetde ýatap satýan utýar. Yemersizlik zeraly satyn almagy mejbur bolýanam utulýar. İran senagatda ýyzda garsa utullyk bolardy. Abdurrahman dalaşdy. Emma öz sözüni aýtman oturulmady. Eýlem güýerdi, günäkär kim? Halkmy? Bazar diýilýän ýerde hiç kim öz ýanyny çapmaz ahyry. O belli zat. Halkdan arzany goýdy gammaday. O goýuny goýdy hordan alyp diňe däller talap edip biler. Etmeli zat. İran senagatyny Ferengi senagatynyň ýyzyndan ýetirmeli. Ýetirip bolarmy? Kıyın. Emma adam eden adam eder. Ana şo ananza puta uymadan yetirip bolmaz. Şolary edişýäli gurnamaly. Olar nädetdir? Onuň üçin kän maýy gerek. Maýy toplamak çetin. Emma ýokardan gollaw bolsa onu toplap biljek adamlar tapdyrar. Hani şo gollaw? Gaýtam eýdip iýişe şoglap toplap biläjegi kepirlik ýok. İslen seni talap bilýär. Ondan her kim pulunu ýere gömüp gizlän ibaly görýär. Ýöli baýlyk peýdasyrak bolýar diýerdiler. Yer astyndaky hum ekilmeýän ýatan buğday tokumudur. Egerde iýişe dolanyşy girirseň, onuň her dänesi müň boljak. Olarda bir aladalar bolan näler da onu. Hiç ýerde de alla näme bolmandyr.
Emma o halklar bir çak ömrün bu emläğin howpsuzlygyny döwletin kepillendirme hakkında kada kanunlar kazanıpdyrlar. Ýöne uzak wagtyň dowamyny gan der bilen. Ana şonun doň tenagat ötüp başlapdyr. Tenagat baýlyk bolsa güýçdür. Watan güýçli bolsa, her kimim güýçli bolup biljek ýaly. Wah. O hakda jedel bolup bilermi? Ýöne köne pikirler şu günkü bäkbiden öňe tutýar. Ertir nazar alyp işlemek üçin kanagat gerek. Onuňa gaty dogrudur. As-salim oýlanyp oturundan soň Abdurrahman Megrem öýüş üçin has sylsyryny bolan bir meseleni gozgody. Haýyp, bagyşlaň. Her wagt diýsеңizem öýüňiz ferengilerden elen çeken dop gaýtam. Düşündim. Meşkede ýeňiljek güllüm. Ýok dedin ýöwrenmek aýp däl. Gaýtam diýer urluk. Biz olardan ussy hökümünde, halife hökümünde peýda bolmaly. Men olar asla ýigrenemok. Bir fugullu kan hormat edýändir. Emma öýümüň töörüne diňe öýdüm eýe bolasym gelýär. Ola ýanda dogrudur. Şoň üçin hökümetimiziň olary artyk mazrap gümrük salyp birin beýäsleşlik ukuyumy artdyrmak gerek. Iň bolmany wagtlaýyn, bir kuwatlanyp deňleşýänçek. Artyk mas gümrük beýäsleşik ukuyup diýdiňizmi? Beýle diýdigim Hariýydyň bagasyny gymmatlatdyrmagy mejbur etjek. Sögdüger gümrügiň bütün ýüküni bahan üstüne askynja etmeli ahyry. Ondan geçecek ýerini ýeri. Hanondan eýran alyjysyna olar üýtgeşik ýekkan eşini göreýin. Abdurrahman ýene de pikire gidip oturdy. Soňra ahyryna ýene de agram köpçüligiň üstüne düşükdi diýdi. Emma milli bähwidin gelejegi üçin her kim garasydam etmeli. Elbetde wagtlaýyn. Ýerundan beýdi berseň, hariýy öýkelemezmi? Meşkede güllü. Ýok, olar öýkelek däl. Çünki olaryň beýsiz ýaşap bilmejekliklerini düşünýärler. Indiki zamanada bilip boý. Gep göýgörtmeklükden döreýän bu sonuç däl. Hasapdanlyk ýörgünni bolar. Peýdakeşlik bu sonuçy tanamaz. Tozununa garip gider. Oň üstünden güler. Adamlar ýakynlaşdyrýan könüden gelýän gan garyndaşlyk, hatda dogun ata ene ogul gyr mehri däldir. Peýdaly hyzmatdaşlyk diýen bir gudrat bolar. Maňa galsa, aňsatyna bakyp olary ýugurda goýup men taklaýjakdym diýip Abdurrahman öz sadylygyny boýun alyp güldü. Görýän göli adam ýeňiň inneki ýörejek ýoly gaty sarkanyna gow. Ýok. Beýle üzül kesilip gerek däl. Goýbermeseň öz maýaň ýetmez. Onsoňam ustasy galarsyň. Diýmek bilem olarsy oňjak däl, goýbermeli. Emma töwerüňe geçirme. Mertebäňi sakla. Telediýini şeýle tutmaly. Haýsy ki hariýy maýa watanyň ösüni etsin. Zatlar beýi sylsyrymly. Onu da ýönemeli. Giden bir lekçe diyalektika diýmek. Bizim ýurt eýlemimiz näde? Köne beglere hariýy maýasy oňup bolmagyny düşünýär. Olary heň ýan gaýdysyny ýar goýup berjek däldir. Döwletiň goşuna kän bolsa, kär edilen bolmaz. Şoňa zor bermeli ýalar. Tasamsyklyk. İçinde şah başlyklaryň 5 oňlar bolsa, diňe öz hususi peýdalarynyň hatyrasyna, hariýyny, hatda ýurtda elejere bilmeýärler. Asan ýurt dolanryjy toparyň göwüni tapmak, dogry olary satyn almak, hariýy maýdaryň ýanyna nämemiş. Bularyň kada akmaklykdan gow at berip bolmaz. Meşkediniň ýanygyna Abdurrahman düşündi. Duýgulaşdyp kören kellesini uzak wagtlap silkeledi. Bay bo, sirede otursaň siziň o emir kebir diýäňiz, pet adam eken o diýip, öýt pikirini aýtdy. Pah. Gerçekdi. Eýran hazinasyna hatda halkyna oň bilen giýilejisine san bile hadaplap bolmaz. Oň bilen giýilejisin diýsene. Salymyň içinde.
Gysky ömrüň dowamyny Eýrany giň şaýygy çykarmak üçin iň bolmanyna şoň ýaly är gojanyň doly 4-5 ömrü gerek. Şundan soň meşgedi Tağhan hakkında yine de köp gurunlar verdi. Arasında babaların, bihayların hareketi diýibem bir datlar tapýady. Babalar, bihaylar. Bular hakda Abdurrahman Eýranyň öň Saragtda da kim kät ýeşdiýärdi. Emma olaň düýp manysyny düşünmäge ýetişmänni. Dogrusy elim ýetip duran okdy. Gurrunň soňunda şorur hakynda soňrany meşgedi. Azmaz soň diýip söz berdi. On arada özüni yetikdi. Gelip gidýän köpelipdi. Kimleridir, nireleridir iýerişdirýärdi. Şu sebepden soň Abdurrahman şuňur pikirlerin girdabyna garp boldy. Onu da uzak mahallap, ömürlük. Egerde şu äpet Eýranyň derdeteri şeýle köp bolsa, özüm şonuň üstünden gelip bilmeýän bolsa, onu munuňda ýyda garan ülkesiniň ne hili ağır labyryň astynda ýatandygyny gözüne getirmegem kyn. Eýranyň meseleniň düýü bolan siýasat tarapdan öz başlyklyk güýpet şödülügi. Innik ykdysady garaşdyrdyk adammak. Ene şu ýerde Abdurrahman ikisinem ýel alyp öz ýanyna sallarlap görýärdi. Eýran bilen öz arasynyň ýer bilen gök ýalygyny düşünüp ör gökden gelýärdi. Saýyp Siziň eme derdiňiz ýetken göli aýdaýt bilen kin aýt. Siziň derejäňizden biziň üçin bolsady. Mesele başga zatda diýip meşgedi moňa düşünürýärdi. Şu baýlyk bilen oňup oňmazlykda däl. Bir de hedem oňardy. Ýöne adamzat jemgyýetinde öz boluşly bir terede bar. Gözüň gulagyň mudama şonuň saýdaşygyna bolmaly. Eýran senden baý. Emma ferengiylerden haq garib ahyrı. Bilmän durandok. Özüňden güýçli ýok wagtynda güýçli bolup bilýän. Par bolýar. O seni ýem ip başlaýar. Terediňi sağ sakla ýa-da agyr tarapynda bol. Başa düşdüňmi? Düşünmedi ýalat ýok. Aksady garaşdyrlyk kim siýasatyn pes bolmadyk. Uluga kyn görýip eken. Güýçli memleketleriň baýlygy fiil ýaly üstüne awan galsa, onuň öňünde durup biljek zat ýok bolardy. Baýlygy alykdyryp almak üçin, ýeňip almak üçin baýlyk gerek. Demek olar baýlygyň üstü bilen seniň barja baýlygyňy sorup ýakdyp biljekler. Ýene bir gurrun bolany bir mesele Abdurrahman üçin has saýhallaşdy. Ey musulman, beýaslaşyk apata sanyny salymdan. Eýranyň içki kerhandan tozdurup çykar. Ondan paýty, ýün, ýüpek, biri, temmäki. Diýene ýary ýönümiň hemmesini diňe şiýigini satmagy mejbur bolarsyň. Diňe şiýigini. Ana işle aýtdygyny sylgam şonnadyr. Taga näme? O seň ýönümiň mut diýen ýalar berersiň. Eýsem näme süýürsjekmi? Mut hasabydygyny aýdaýynmy? Olar bizden alan şiýig önümlik ýarhanasyna taýýar senagat harizyny öwrüp bilýärmi näçe peýda bolar. Bärsinden 50 aňarsy 100 etse. 100 etse. Näme gözüň çegelýär? Muny ýöne eşitmäniň mogudur. Bir çydar ýarlylar. Dälerip gitmek mümkindir. Biz baýak hiç kime ziýanyny şap diýip bolmaz diýişdik. Şeýle gerek. Adam tebigat şeýle. Herkes öz zadyny ardy bagasyna ýetirip satjakdyr. Ýün satandan keçedi satanyny, keçedenden hal dokat satanyny gowy. Paýtaryny satandan pamy gidip satanyny. Ondan ýüpli gidip satanyny, ondan burada geým tikip satanyny gowy. Kim burada sen agatyň bolmanyny üçin diňe şiýigini satyp bilersiň. Sen diňe şiýig mal ýetişdirip berýänsiň. Giýdiji diýip alýança dadyň diňe şo zähmetiň hakydyr. Ondan zat onunkudur. Sen diňe mal bakýan soponsyň. Emlek saklayan garagulsyň. Üstesine de harizi onu getirip özüňe satar. O zatlary özüňde ardy bagasyna ýetirjek müňlerçe ogul gyýdyň elini ýagyny kan gabarça gelip diňe gara ýer dörüp görünür. Olam yetmese boşa turanır. İştedir. Ondan nireden watanyň
geyre galsın. Hey, işi gaydany şark. Bazary üstünden sowulan şark. Şark farsça günne bol diýmek. Bütün maňlylaryň, köne pikirleriň eýranyň öz boluşlugyny saklamak paýda gassyny. Ne derejede akmaklyk edýänliklerini Abdurrahman baýak söhbetden oň düşünüp urapdy. Onuň taýagyň beýle kuzu bolan täzelikçileri dogry aňlamadyk mümkin näli. Emma taýagyň haýsy uzy egiltedi. Agram özüne düşüp, ýegini gyzyl sypçyrga döňýän köpçüligiň nire eňenne gow boljakdygyny kesitlemek kynly. Oň öýle bolsa, köne dügünne gyzyp gowurýardy. Sowady ýetmeýänli dirarly, garanky görnýän täze ýoly bolsa gidip bilen okdy. Könesiller, ata watanyň mukaddesliginiň, gadymy şöhratyň, hatyranyň, diýip desturlaryň gorusy suwuny oň beýnisine uýýadylar. Täzeçiller milli watanyň ertirki bähbidi urunnaky göresi sagyrýadylar. Näbiret ýoluny kowlunyny malum kän bükurdur ya. Şoň ýaly olam kürtdirýärdi, ýene de könüje öwrenşen düzgünni kürtäwürýärdi. Baýak giň alyjy köpçülik hakynda gurrun bolanyny meşkedeniň. Olar geljekki milli bähbidi üçin wagtlaryň tasdym etmeli. Gerek bolsa pidada çekmelilerdi. Abdurrahman kän oýrgundurdy. Äderki söhbet munyň pikirini belli bir tarafa syr boldy. Ýeri. Ondan halkyň bu zatlary jany köýmeýärmi? Ýitge çydardan ötürek ýaly. Zanyň ýan-ýan ýerem şoda. Bu adamlaryň 5 tany gotur geçidini türseň, başarsa ha kelle kedişek. Onu başarmasa da içini urup gelecek. Emma 5 milyon ustan alıp, öýüne silki o tüýleri göli, bir tüýem gymyllanyk. Be, ýerim soň muňa nähil düşünjek. Oňamy meşkede uludan diýmen Allah. Halkam nädip günälejeňi biler ya Allah. Bu halklar maýadarçylyk düýgünniň oýunlaryny nirde görüpdir? Tagamy nirden bilsin? Şonuň üçin oňa görüp bilmeýän 5 milyonynyň görüp görün 5 tümeni has gymmatly. Bir şeýdanyň gatyl aýtdyr o saýyp. Eýranyň derdi köpdi. Ýöne näme hilem bolsa, bolonku bardadyň aladasy. Bir ýerde deňlige, aşaklykdan beýiklige dalaş edilýärdi. Abdurrahmanyň dogry eýrany gözi gidýärdi. Munyň özü ülkesiň gulmanyna şunyň derejesine ýetsedi. Şonu göreşmäge meýdan açylardy. Alanyň özüňki bolardy. Sürçüniň gelişer durardy. Binýady bir tutup bilseň, bina biter giderler. Abdurrahman käterer gözlerini ýumyp öz ülkesini arzuwyna ýataýardy. Her hili hata periplerem ýöredi uğratdy. Emma açyk deňze çykalgasy ýok ýurdun geljeginiň petikli hakyndaky ýörelgän işlerinden soň eli bu diýär boldy. Egerde bir ýagdaý meşkedeni edýän bolsa, muny nenen myjy etmeden, meşkedede azlyk ýa-ni umyt bar bolsa, muňku gömük ahyry. Ýöne onu hem üçin Badyr üstünden sowulan eýran diýär. Hemişe şonuň gaýtalýar. Bir gerek Abdurrahman, Badyr sowuly diýäňiz göli üstünde maharam bolup daýyn diýip sorady. Elbetde, elbetde. Dünýäň iň uly söwda ýollary eýranyň üstünden geçýär eken diýip, bol höwes bilen gurrun görmäge başlady. Magribden maşryga çynmasynyň Ferengistana, Hindistandan ortaýda iň uly şaýollar eýranyna satylýardy. Kergenleriň ýyly üzerine okeny, zaň hesleriniň arasy kesilen okeny, oňa beýik ýüpek ýoly diýerekenler. Be, adam ýerdäli diýen eken. Ajap adabadiyenne meşkedinin agdasy vardy. Ýöne peýdasy adyndan amazap. Şöwda ýol üstünden geçdi, o bolja o saýyp görrüňe näme? Şöwdäler haridyň üstüne alyp gelip alýarlar. İsteseň özüň şöwda gidersiň. Haridy haň ýaly ýere gymyllatsaň hem peýdasy görnüp dur. Üstünden ötenem saňa gümrük tölemeliler.
Diňe şonuň özem tükenüksiz baýlyk ahyry. Dünýäniň ähli ülkesinden habarlasyň. Nirede peýdaly bir täzelik, garanky zatlar bar bolsa, tarakky zatlar bar bolsa, onuň çetde galmarsyň. Özüňde ornaşdyrarsyň. Bir de seni kalkandıracak zadyň biridir. Ýüren zaýty. Ýöne hanal ýüpek ýol inni ýerdi. Inni tilsim östü. Suw ýollar açyldy. Kergenler öz orunlaryny gämlere berdiler. Uğur ýollar suw ýol amatly ardan hem çaldy. Düşündüm. Diýip Abdurrahman harta bilen dümtünni. Şu gurrundan Abdurrahmanyň soğun ýaly ýaňydanyň gyşyp başlady. Şu gurrundan Abdurrahmanyň soğan eli ýaňydanyň gyşyp başlady. Öňkü arzulary bilen imrigip ulady. Demek pikirlenere dörjäge zat bar ekeni. Asla bir näçe halklar bagtlydan deňiz gyrasyna oturmak ýagdaýynyň öwgedini berip, onu da artyr doldurup durun mümkinçilikler bularda baramýarly. Öňü bilen olaryň äklisi ynga gyrak bujukda ýerleşip uly dünýä bilen neňeňmişik bir satlyşýan bolsalar, bular onuň ýetil orta arasyna oturýarlar. Uly bazarlar adamlaryň jümmüşine dälle, dagy nirde bolsun. Anha senin daş töwereginde şeýle bir ýeňişlikler ýatýar. Olar seniň ýaly ýüz ülkeýäniň harityny ýerleşdirip biljekler. Bazar giň gerek. Han dar bolsun da bazar şu ýapet ýerde. Muň ýekföde bir dünýä ahyry. Dürli tebigatly, dürli aklamatly, dürli ýönümli ýurtlar şu ýerde gatlyk eder ýalylar. Diňe agyr birlik bilen. Birik peýdal şertler ýüze çykaryşyp uramak gerek. Bütügi bir ýerde bolanyndan soň ýetgeşip ulagyň zerurlygy ýok bolsa gerek. Suw ýollary we uly dünýäden üňe, bir-birlerinden üňe ýa-da daşyna suw gurşa baran ýurtlar üçin derwäs. Bir wagtlar er şargas satlyşyp ýepek ýoly şu ýerden oýnamak geçenlerler. Onu soğun ýagdaýlarym diňe suwsuz oňup bolmaýanynyňdyr ütme. Düşmançylyk, akmak uruşlar, başga ýer jemgeççilik hadiseler sebäp bolanlar. Egerde bir wagtlar halklar iqtisady babatda birleşdiren bolsa, ol inni hem birleşdiräýmeli. Şol beýik hiç ýere gidenlerler. Türkmenistana tüz palta ýurdy diýerler. Iň gymmat bahaly paltany östirip ýetişdirip biljek uzak wagtlyk urok, asuwa hemme ýerde bolup durmaýarmyş. Häzirki ýerine suwuna laýyklykda türkmen toprağyndan milyon ustlorça hargor palta alyp boljakmyş. Paltany satsaň gyzyl pul alýarmyşlar. Türkmeniň hasyrly topragy bar diýerler. Sebäbi ol her türlü peýdal döküni sürüp getirýän derýalar bilen suwurulýar. Derýa suwlarynyň renkem onaýdypdyr. Biri gyzyl, biri gök, ýene biri başga. Kara gyrmança diýip atlandyrylýan şo döküniň baran ýerine ýekin suw ile birlikde ýemy temap ýatyr. Gallekinden hem haritlik öndürip bolardy. Iň hasardasy suw iň at talap edýän ekin. Türkmeniň guşurdak buğdaýy büdek ýaly. Türkmeniň kyary şirin gaýyn datyydym. Bakçekinleri ýetem şu geden ýerleriň hey birine duşdymy? Olar baýyk dälmi? Ýüpek, tügü, kenep, miýgeler bulan haýty birini tanajak. Gepiň tümmek ýeri hemmesini hasaplap otursaň, ummasyz baýyk emele gelýär. Onsoň ol başyna, zan başyna gör näseden ýetdi. Türkmen halky beýle bol edinligi nirde görüpdir. Egerde onuň ýarasy gara diýerini saçyp öndüren adamlaryň özüni siňse, galanyny ortalyga goýsaň, döwlet diýende adam baýlyk bilen gurulýan bolsa, dagy näme gerek? Ine şeýdip akylly başly ýedilse, şolaryň häzirki derejesine ýetip boljak ahyry. Ondan täze badalga çykyp, meşkediniň şuun köpekleri arada sürini ýaşa bermeli. O nähir ýerdikli, nähir gyzykly bolardy. Ähli öndürýän dadyňdan iň ýokary derejesine çenli peýda galanmak, ören manily zat. Adamyň ýatylyş şeýdi. Malyň arryk mahaly degir degmedeni bereningden kemsiz semredi satanyny hatda çağıryrym bu görýär. Ondan halk şu işe bir imrigi uğrasa, 5 milyon 5 dogordan ýokary tutuşyna şüýkelenmese bolar. Döwlet başynda oturýan ýok, hökümdarlar.
Näme üçin bar küýplerini berip şu belenip we mukaddes zat üçin göreşmelilerki? Näme? Bular baýlygy oğurun oklarmy? Bular baýlyk kuwa düşün kelelerin ortağa goýmaga taýyn. Ýöne goşuny köpeldip başga ýurtlar taýlamakdan başga ferişden görün oklar. Onu başarmasalar, öz halkynyň etini çekelýärler. Her bir ýurduň içinde köýüp ýatan ýüdetse baýlygyň bardygyny köpsüniň akyly etini ok. Belki munyň halkynyň içinden şu zatlary düşünýän bir gerçek dürer. Halky baý bolmasa, öz baýlygyny kelte görýän, halky beýik, abryly bolmasa, özüniň küni hiç hataplayan, falan beýik padşanyň ýurdy halky dilenden, falan beýik ýurduň halkyň padşahy dilini hat ýokary tutýan, şolardy ýaşap bilmeýän, gara kelläni ana şo zatlar üçin goýup bilýän. Çünki şonu öz ömrüniň mukaddes, şerefli wezipesi hataplayan bir erdowla ýa-da türkmeniň dinandary. Näme üçin anamet bellämiş? Edem türkmen ergozularyň çykýan ýurdunyň biri dälmidi. Öz çykarýan ullakan itijediniň arzularynyň howalasyny berpelläp ýörke. Meşgedi muny täze bir habarly turgunurdy. Egran yer astyndaky äpet nevt ummanyň üstüne oturmuş. Akyanus. Meşgedi aýratyn bir dabarly hally. Her edip görünmerýärdi. Her hil hataplamalar, saklamalar ýöredýärdi. Nevit ören gerek zat bolsa gerek dip oňa serede oturan Abdurrahman gyzyklandy. Nevitmi? Gerek da bolupmy? Indi dünýä nevit bile işler. Nevit dünýäniň gan damaryny öwürler. Nevitsiz döwlet nevitler dilegisi bolar. Nevit diňe gyzyla berler. Oho. Ýöne onu çykaryp almagan zat däldir. Gaty çuňluk bor diýerler. Nevit bolsa onu çykarda bolar. Ol özüni özü çykarar. Günmatardaky ýumut taýpalarynyň balykçylyk edip, çöllün şoň guýlar galyp, nevit çykaryp ekleýän ýanyklerini, galan çedýänliklerini Abdurrahman ýoňa eşitýärdi. Häzir bu karta dümtüne oturuşuna meşgede soğuk verdi. Akyan sulhu. Onun yer üstünün fenki menkisi bilen işi yokturlu. Yok, o serget tanamaz. Eyle olsa. Onun bilen toprağımızın aslında çaykanyp yatan bolmagym, bizim toprağımızın aşağında çaykanyp yatan bolmagy ihtimalli. Kim bilýär? Sowalny çykdy bolsa. Meşgedin oýun durunurdy. Etdeňiz barladyly. Men gepleşip arasy bolum bilen. Firmaýy da goýmagy taýýar. Wah, hanaňa bilinkilerden kim düşünsün? Üstesine moğollar. Başa düştüm. Soň. Abdurrahman täze hataplamaryň köýüne düşdi. Çykaran sandyry muny şeýle bir berindikleri götürdü. Kut başaýyryny uğrady. Bir tügeleme diýdi-de, sagyna çepine bakyp şüp etdi. Berdenem Abdurrahman'ın göğününü öz baýlygy özüne artykmaz görünüp barýanal görünüp. Yok. Hiç kim öz zadyny köpürü görmezdi. Bir başgalar şeýle pikirde aýdalaram. Diýen pikirin girdabyna düşüp, gabanjyňlyk bilen daş töwürüni ýataklady. Nähiller ýakymsız duýgular daşyny gabap başlady. Başgalar o baýlyga göz dikmedilermi? Saňa hedil edip öz ýene topragyň göwsünden emi oturmaklygy rawa görerlermi? Egerde birden şolar ýaly dawa ýaly tapdyrdy. Enen göwsüni ol aşmeňlerden gowlap saklap bolarmy ka? Ýöne ýerni çyksam bolsa. Bar aladasy ýagşydyr. Yok bolsa ana ingerbedir şo. Abdurrahman bilen näme üçindir soňky wagtlarda Ferengi gyzyklanıp başlady. Bu bolsa Ferengini bir wagt agy kişiňkide göründigini başda bilipdi. Munyň taryhyny ýeşdirilen soň ol bir gedek azatlyk ýagdaýyna bolundygyny, munyň haýsy ülkäni saýlajakdygyny sorady. Türkmenistanymy, İran'ymy ýa-da Awropanymy? Ýene bir türkmen bolundygyny bir sowal juda geň, juda samsy ýeşdilerdi. Abdurrahman oňa nähili bolsa düşündi. Ýöne Awropa diýeni geňrek görünür. Ýöňüňiz ýaryň bilen tümlügi, destur ýaşaýyşy dini, dili bütününe başka ýurdu bilen ýurdu saýlap bolarmy? Towşana dowduk tepe diýipdirler. Düşünükli, isleseň goşa watan tut diýip, ol göwüni bir ýaly kabul etdi. Teklibini aýtdy. Emma
ýöňü bilen azatlyk gerek. Azady baş. Näçe aýdýasyňyz? Şondan soň uzak wagt geçmänkä Ferengi Abdurrahmana başga da müňlerçe şular ýarlara azatlyk bermek hakynda aýdar ýaly ýerlerine aýdyp başlady. Eýranyň, Hindistanyň gadiyetdir mejmualaryna çykyş ediberdi. Mejmua jurnal diýmek. Ferengistanyň özüne hemişe de gılık baryny, gıykylyk baryny turýar ekenler. Umumyň gulsulugy, alamana, çapa gulsulugy, öz raýatlary babatda hanlaryň, emellaryň eden etdiligi hakynda tebilik hakýady. Hatta täze sadry adam Ağa Nur hanyň ýanyna gidip, öz teklibini aýtjakmyş diýip gurrun eýredi. Bu talap diňe Eýrana däl, Türkmen Hyýgo, Buhara tarapyna da degýärdi. Onun makalalaryny insan ogluny gulsulukda saklamak hiç şiir adamçylyk kadyryna laýyk gelýänler diýilýärdi. Öýle goýdylar. Ýöne Abdurrahman gulsulukdan iýlen salany hem ejir çekmeýän, ömrüm çekmejek adamynyň janyny ýakyp, hatda haraja adam çekip, hökümetler bilen tertleşmäge de töwekkülçilik edip ýürmeginiň sebäbini düşünip bilenokdy. Şu hakda soranyny meşgedi. Ähli adam adat bolmasa, maýdarçylyk ösmez diýip düşündirmäge durdy. Birden ýadyna bir zat köpü düşdi. Oh! Amerikada şuun milyon ustlorsa gara denzi gulsulukda taklanýar. Oňa näme jogap berjekler diýdi. Zenci diýmek, neger diýmek. Ferengi peýda bolundan şo soru bilen oňaýdylar. O bolsa oňa şeýle jogap berdi. Zanjyrdan boşan itiýada salan. Feodal zamanynda hukuksuzlukdan ýanyp köýüp zanjyrdan boşan plebey çeteskandan soň özüniň bir wagt gitiren almagy ýetişilmedik zadyny garbajak bolýar. Plebey aşak sınıf diýen manysy bar. Ana şu Amerikan halkydyr. Hemme zady öz görmeli mahalyny gören Avrupa gulsuluk gürenini bir gapydan hem girip çykmaz. Gulsuluk maýdarçylyk ösüne piýaskel berýän bolsa gerek. Onnoda ne hili? Şoň üçinem onu hiç kim uzak dogam ettirip bilmez. Amerika maýdarlary herekete başlady. Tiýden inkılap bolar. Gulsuluk gurrunçy ýatarlar. Bu ülkede olan iswatyň dogamyny Abdurrahman köp zatlara gözüni ýetirdi. Dünýäniň güýji, goşak geri, şatlygy, ydasy, wezipeleri, aladalary gelejegi niridi, nämedi. Garaşylmadyk zatlar gördü. Umumyň ağa gara düşünüp ulady. Eýranyň üstü bilen öz ülkesini öz üçin açdy. Indi aran düşünjelerini, öz ýerleşlerini eşitdirip, olary paýlaşmak isleýärdi. Ýa-da düşünjesi bilen ülke baryp hakyky göreje başlap gelýärdi. Şo günlerim meşgedi muny ýanyna çagyrdy. Molla Abdurrahman, siz esti salym bire halal hyzmat etdiňiz. Meninni sizi azad etmekçi. İsteseňiz men sizi söwde şäher geçsek. Köp zada garaşýanym bolsa. Abdurrahman edil beýlik peşkeş alaryny ötmänni. Siz ýep ýülenmegem geňrek görüpdir. Benni üçin biz ýylgylar öterek dälmi? Alaytyda bir ýagdaý muny inkise goýýardy. Zamunluk. Bir ören minnettar agaý meşgedi. Ýöne syýasy ýagdaýymyz onu bilýän. Emma urun taparız. Ferengimiz bar ahyry. Meşgedi beýalçyklyk bilen güllü. Ondan sonra kayahan geçti. Yokordan bir ula adam bize kömek ediyormuş. Siz bilen gülen sarağız, meru akal taraflarına gidersiniz. Bu gedek, Abdurrahman tolgulmaktan yana bir tiskinni. Bunun kulaklarını emeşti. Hut zanlı sözler bilen bunun sarağıtının, nervinin, akalının adı tutuldu. Ağay meşkedi. Men kulaklarıma oğaz geliyem ya da hakikat mi? Molla Abdurrahman, Allah diyen yeriniz var ekeni. Siz öz halallığınız bilen köp zat utanırsınız. Ağayı Ferengi hem size centilmenniye. Centilmen bulunun hem ol ya.
Meşkeli bir sözün manisini düşündürdü. Abdurrahman hediredip güldü. Günlerin birine bular Kur'an esvaplarını beslep, yanlarından can penaları bilen faragıtın agarlap uğradılar. Emma iki mendil geçip geçmekler bir topbok atlıylarını yetti. Olar beylekleri koyuverdilerdi. Abdurrahman tutup ekittiler. 3 günden soň Ferengi Abdurrahman alıp kaytdı. Bolup geçen ýagdaý meşkedini kıynandırdı. Abdurrahman haba yakı. Bir gayta bir nähili bulaydı. Bir ulu şahs gollug berýär dip diýen ýarlyňy dip soraýardy. Şeýledi. Hatta isleýän ekenler. Emma başga birlerim o garşyk diýen. Bu zagar hadise siýasatdaky ulu gowamlaryň bir tolkunjugudy. Bir Türkmen meselesine eýri seretmeliýändir. Başga biri ýok, beýle seretmeliýändir. Molla Abdurrahman. Siz häzir şu soňky siýasatyň pidasy. Abdurrahman gözlerini tegelep esli oturdu. 19-njy baş. Gaýynlarynyň garawyryna göçmegi, şoň bilen baglanşykly soňky wakalar. Olarlaryň şu meýilli goşmurady ýangadandan gidip başlamaga taň bahana boldy. Giýewçiligim ulyryň arasynda ganymy deken. Her sentde bolsa duýlanyda garawura bar. Gözden soğulary oba ýyl bar. Bahane dere tanyş biliş dogun garnaş bar. Amgar çölüň içinde bir topbok ýalady onludy. Bir damardan ýaýran obada kime penalynjak? Näme taýyrynjak? Obada hadel. Şu etrapda göründiğin seni ýem älime aşkar. Ondan her tarapy iki günlük ýoluny näme diýjek? Garal Gosmurat başta bir kıtapar şoğuna düşüp ağını gola salyberse-de, soňkularda duýulyp boş gaýtmaly bolupdy. Ondan bir gedek dönme kesiriň saragıta gaýdynlygynyň peýdalanyp, dünýä gözelleriň gün öýlerine girdi-de. Gelinim berersiň diýip gaýny nesiniň gün ýüzüne berdi. Odalam meýçigi meýdanyna süýremiş, gegüsünden ýaňa içi ot bilen ýaryn gaýnyny, agdynyň ýerini diýip, elini ýerine dady salyp öýde ara todan turdy. Bir söýse ýagarnasyna döwülen Gosmurat gaýnyny gyýdyn gaýtyrmasam, ýangadanyň alyp gaçsyma orteret diýip duýdurdy. İki arada sermisal dünýä gözel bolsa, ýöne jumruny ködäýdi. Möjek görün tokla dönen maşgaly, gassa berse nälas bolup, şo wagtam muň ýygyna düşjekdi. Şo gedek Gosmuradyň arkasyna howus salnaýmagy gaty ihtimally. Keserlerde galmagara aňan 3-4 ýigit atan sarap ýönelen Gosmuradyň söwgüne düşüpdi. Ýagrnysyn degen urgulary bir kän myzaý edip durmady. Emma guşogynyň aslyşyp ýakalap uranlaryny gamşynyň sapyla ýüz kestir berip ýigitleriň birini ýyda terpikdirdi. Ondan ýygyna döneýärden beýleksiniň aýagyna kakdy. Şeýdip arany bir açypdy. Ony ýansa ulaglary tutup duran segatny ýazdagy dabardap moňa garşy ýeňipdiler. Gosmurat atynyň üstüne bir bökön haňolsa, ilerine tarap diýipdiler. Tagy näme? Gaýyn tarapyň bile urus turdaýmak bolmady ahyry. Şundan soň uluk ýegilen ben annabat gudotynyň ka uramaly boldy. Aradaş bolsun etjek. Başgalarını gidemezekmi? Dogry dünýä gözeliň gaýtarmalyk döwri abarsa känim däldi. Dilim billap. Gedýän azmydy? Nepes sarwanyň aýaly 4 ýyl. Garagoşlaryň bir gelini 7 ýyl gedipdir. Goňşowada bir ýeriniň 12 ýyl gaýtarmy bolan unam aýdýadylar. Yüzde alyber. Başgalaryň gidýän ýeri ýok diýmişler. Ýyly her hili bar. 100 keşbi ýatdan çykyşyp gidýänem ýok dälmişin. Dünýä gözeliň bagasyny entek üdüp utarmandylar. Annabat ýygyny anjasyny gudosynyň kaç ekipdi. Emma godurlaryň salynysy agyr bolany üçin onuň aşagyny asal çykyp bilmedi. Ataşy ýürlen Gosmuradyň derrew atlanjagyna göz ýetek annabat bu arada agyny ýarana okdy. Yatan itleri gowdymazlyk üçin arkaýyn taraýady. Yanku akan ýangladan Gosmuradyň ýöne gelmejegini, has sebetler ýene de gitmekligi ýüz urjokdugyny bilen anlabat derrew ýola şaýlany berdi. Göç gon, uluk ýollary. Ekinçilik ýal durmuş kadrarny adamlar köýneden kaýlym murdular. Garadynny irnigirek görülýärdi. Ýöne başyna düşdi, gaýraty galmaly bolarsyňda.
Daşına sıkılmasız da oğulsa vereceğinin hem gıyını näçe diýsen küýseýänini bildirýärdi. Belki onam ekiderler. Ondan hem büyükün agramını Gosmurat öz üstüne aldı. Öz yollaşları bilen buları uğrat soktuğunu, yolu düşlän ýaly kelim tanışyň bardyny aýtdy. O wagtlar döwletem goýdy. Ine şeýdip anna bagyt, döwlet bilen bir daýaw alaşa sırtlaşyp, oğulsa vereceğinin hora-şorak ýaba gaýra dur diýdirýän eşege mindirip, Gosmurat dagynyň uğratmagyny bulur, Galaburna tarap ýola düşdiler. Ozam şükürün owasyna şärik mendil galyna Gosmurat dagy. Elkinsi yatıp kömür yakyan, doğru saat yakıp kömür tayarlayan bir marlinkada galylar da bu üçüsünü aňryp uğratdylar. Bular owa ýetýän şäler 3-4 ýerde del geyimli atlylar gördüler, üşendiler. Ýygyny körler ýadylar. Ozam şükürün owasyny gorap ýatyrmyş diýilýän şulardyr diýişdiler. Bir ulu alaňdan aşan ýerlerine ýaýra oturan saklanrak owa göründi. Annabat attan düşdi, piyadala uğradı. Bir yol boyu kellesini aylap gelýän pikirlerini ýene-de bir gerek semledi. Gudolary bilen gürrüňiň ýeňil bolmazokdygy belli ahyry. Ara kesilin halini, ýene-de nämeleri buluň üstüne ýükläpdiler. Dogrusy, Annabat eşidinden olary öz boýuna çekipdi. Ine şeýdip sanlygyny ýygran atlaryň ýalyjyny dügünçegine düwüp, şu ýerek gudosyna amakly ýölenmekçidi. Öýde ayal gudosynyň ýeködeki. Annabat baryndan gelinini ýokturdy. Gapydan häli girer şinni girer diýip garaşdy. Taglygyny tolady. O wagtda köprek gurrun etdirip gelýän üçin gudosynyň sowukly şüýdürini unutip bermän ýene-de geparatyny. Dünýä gözleriň zan sagızadyrlar. Görnokly nire etdik diýdi. Adam mal halyň uğruna durdy. Baştan towmrak suwa bolan Annabat. Gapa gözün nikmekden başgalaş tapmady. Ha o menem ýöňürek geljekdim diýip habaryny berdi. Arada esliýer bar. Ondan hem gurbanlykdan dadyryn hemem däni bir neme tokkolap ýüzlüräjik baraýyn diýdim. Ha o ondan barjasyny toplap galyny arkalaşa wer diýip geldim. Gudo. Gelin bolsaňyne häli kakas öyle ýepleş, men bilmen o zatlary. Giýüsinden hunaby baryny ýudan soň şişen körüge dönüp bir göreýsem bolýar diýip ýörün heleýi gaýtam. Logulap durun howurny muňa türküp başlady. Agyr hil bir oğlum bar ýaly. Näme doňoğumly. Aýyp saýyp bilen ok anjaýyn. O bedeberrewňi üstümde döwjülla wurduryp gudo diýmäýin diýsem, näýüdüň bilemen gapym açýan. Gudo bolýan bolsaň, habaryň barmy oň turdan oýunlarynyň? Hakyt men ýüzüme gelip betigary, "Maşgalamy berersiň" diýip masgara bolup dur. Ýyllygyny görmänlik, eşitmänlik. Gaýny kezim 8 ýyl oturdy. Görekönmeden barynyň duýmanlyk. Atasyna şu atlaň ýaryna maýdam ok eşitse, Allah bilsin baryp nire edecek. Baryny öz üstüme çekip, mena ikarda hali çöktüm, gurap galdym. Menin nesudam ok. Sataşmanlar geçmiş nirede bir ýurt ýykan galtaman gelgel, men maňlaýymdan ıskaýmylymy diýsene. İkeri bilen yer ýumruklayan gudosynyň ýagdaýyna anlamak aňrýanyny düşünýärdi. Emma näme kömek etjegini bilen okdy. Deň diýerine şu otursaň muslypdir. Özüň küň arkasyny tutsaň onça duýup. Şagy der basan anlamak diňe. Wah ýüzüm garadyr gudo. Nädeýin sinamda kesip aýraýynmy diýip oturuverdi. Häli bir bolmady iş bolsa ýene-de dowmam şeýledi diýmersiň her haýsyn. Ozam şükürlerim özüni depeledip gören nebere häderler. İçinde humulap ýörene gitdel hälun soň wa şeýdip gelýän bolsa maňlaýyn ýaryn. Wagym bolar, ýöne ganyny sizin sorum baryn. Kysmatymdan görerin. Anna bagtyň. Gosmurada ýatyrynyň ýetmeýändigini aňlaýan bolsa. Ten putu dursaň juda beýle bolmady diýen ýaly halis gagaly çykan heleýiň iýgen ýatmady. Bular bolsa iki ýerden ýygyryp ýere giräjek bolýardylar. Ýeneli ogul asy ýoklugynyň hemde tukatlykdan halis bedi bolanlaryna daşardan dünýä gözüni kereşdirdi.
Berberdi agıl ýok ekeni. Ýydyňam tapar ýaly tasadaşypdyk. Dünýä gözel aly galmagal turdup howlukmy sıkan ejedini gepler sözler goýunokdy. Şo haýran galmyşa bilägi çekden aýjerin gelmezem şey diýe. Özüňe gide görüňde taba görüň. Ömür geçmedigen murdu. Gulaga yaramdy tanış tez anna bagytyň deşne göwünne suwdamdyrdy. Onyança enäniň basyk sevinçdirli. Aýu asyra. Utanaň okmy? İçerde gaýryň otur. Dünýä gözüň sesine suw sepeleni alyp boldy. Ejeri şerik girip onu başatgyça berdi. Esli salamdan işigi haýyrjy gaçyp dünýä gözüne girdi. Başyny tutup salam berdi. Gaýrynyň huduryna gelip iki egini götürledi. Anna bagyt aman me gelinim diýip oň eginlerine kakdy. Erin aýrasy gelmän onu soňra ýuwuşdan uzaklady. Dünýä gözüň gaýyny howlukdyryp gelmedi. Soňra düýbe geçdi-de ejesine bakan gyýalara oturdy. Anna bagyt gelininden gözüne aýrasy yerini okdy. Onu gyssyndyrman aşaklykdan syýyny ýady. Gelinligindäki ýaly bilemin bolmasady, dünýä gözür onuň gözüne mäk daş bolup görünýär. Bu hamala gelini ýan görýän ýaly onuň kiçirek böwründen tä şorlurak aýaklaryna, tokka barmaklaryna çenni birlay gözden geçirdi. Oturuşundan, turuşundan, syynasyndan bir ýetgeşiklik tapjak bolýan ýaly nevsegürlük güle ýydarlady. Göwşüllän gyrmady geýimiň aňyrsyndan durmuşy owsun urýan, erekete diňdirýän ýaş gögrüdi, göwünde bolmasa bir alamat bar ýaly. Dünýä gözüň ýöňün bereketli ýüzü ýagzyryp gaýtarmaklyk gelgini bilen alkymdan alkym turunan bolsa. Entek etlek duruklar terligini ýitirip aşagyrak sallanyň ýaly. Dünýä gözüň başatgyjynyň bir ýanyny tutup ýygyryljalasa-da gözüniň gyýtygyny gaýynyň aýryna okdy. Mundan ýyl ýarym öňgörünni gözüni dokundurýan, agyr hasratyň astyna da ýegişirmedik dayanakly göwräniň häzir bir öýde kişelýänligine göz ýetip oň ýüregi awurdy. Sebäbi bolsa, ejesiniň adatça gyýdy berýän bilen gyýdalýanyň arasyna ornaşan, ol gompormalydyr, sen ýempermelisin, kadatynyň sakyna durmadyk. Sapkyn gary dönen ýüzündedi. Dogry onuň öňki äfgelmedigiň sözüne maşgalasyny itiň öňüne pişwoklan ýaly edilmejeksin. Ýöne ýykkanyň barlaşyga bolanlygyny ýol halis gömükdäl ahyry. Bir tarapy arkarak bolmasa, bilegletligiň başda däerligini nazarda tutmaly bolar. Gidimlikden şekilýän ziýanyň egilişdäkinden müňesi köp duwurda görle gelýär. Munun ýaly ýagdaýda asla aňardan gelýän kada boýunça şol egilişi gyýy tarap etmeli bolýandyr. Näçe gomporsoň, amparsaňam, maşgalany aldyran sensiň eýeti odur. Şol wagtdaşardan aýjerin teti geldi. Way, gelinizem zan geleýipmidir? İçerik ılgap giren aýjerini, anna wagt ulyň gollaryny gerip oturan ýerine uzaklady. Urgunjamysyň sagam, öýdäkileň gudaýynanyň başgasynyň ýüzi açyldy. Aýjerin epeleriň ählesini, ýetişibiliginden oba adamlaryny atma soraşdyrdy. Izim zanym alyp geleýiksin gelneji. Bir ejeň bilen geler durur geregim. Bilýän käbämsiň. Aýjerin gözleri şeýizlerin aýyna ýalyaldyry. İçeriğinin gilenmağını küyütep oturan dünýä gözüň ýüzi hassa ýagtyrly. Dogry dili gijap aýjerin lag atdy. Owasyndan hem ejeti hem gelinejeti hem jigitelen adamda. Bazyk sesiň astyndan onuň öz ýüreginde eşitilip durdy. Şol adamlar gelse, ondan owamdyr meniň. Aýjerin az salamdymandan soň üstüne ýetirdi. Owamyň hemmesi düşýärdi bolsady. Adamyň dokuzy şonu düzü bolardy. Ýa gelineje. Wagt düşünýänne geregim. Aýjerin hatta şu gara söýme gudoda özüni allyryn bolardy. Şoňam ýüdüniň gyrawy eräjek ýaletdi. Ejesine geňli göňün aýjerin öýlerine hukman barmagy bularyň boýunyna vurup asalyndan öýlerine aýtdy. Mallary ýaňyt muşunda feriskan döwlet gelnejesine duşup ýaňadan salam berdi. Bir aýyň dowamynda müňlerçe gaýtarynan başta gerçekli görüntüdü. Derrew ýuguranyşydan hatta yakımlı degen söz häzir düzlügi duýtaryň sesini meňditdi. Gelneji. Özüne "Salamu aleykum" diýen nurda ine eşdişi. Gaýdara salam berilmeýär ahyry.
Bize näçe hormatlym boldy. İlki olan göwünni geçirýärmiş. Emma ol ýöz ýugurjysynyň agdyndan çykdy ahary. Dünýä gözel häzir ýödüniň şu neberi bilen etgan bolup gatşynlygyny daşary. Gerek bolsa ikabarlyk. Hatda erilik jogapkärçiliginiň hem boynuny düşen adamdygyny aglap başlady. Amanmy döwlet. Ýödüniň hem ilkinji gerek aýdýan. Şoň şunny agdyna ýaraşmazak bolýan söz. Muny sakyndyjak etdi. Tügülemi ullu kanyt bolup gidipsiň. İlki tanymazak boldum. Dogurdanam ýap-ýaňy suwlaňja oglan inni öýdüle boýda şolup durdy. Näme üçin geleňiz ok? Görnüp durduň ahyry. Gelersle öli bile gelinecek ýeni şaltana gitmek üçin geldik. Bir şeýlemi dünýä göder ýeňiljek sıtylany duýman galdy. Ondan keppe ýaplan başa oturdy. Ejen ýaňy ehli zadymy satyp soğup bäri galyp gaýtdym diýe. Näme çekpe edip orulup sapılıp, oğul gorýar näme? Döwlet uludan demnalan gelinejeginiň dodoklarynyň salaja kemşerini gördü. Galbyndaky garşykly pikirlikleri oňuşdurmak üçin öýdüne dehme salýan ýüzünden taýgardy. Hagoda. Gaýyrlaryň her hil ýagdaýda gaýyn öýüne gitmäge ýögötekdiklerini, ýüze sıkaryp bilmejekdiklerini bir düşünýärmi? Dünýä gözüň ören köp dağlar akynna soğulaşady bileti gurrun etişet gelýärdi. Emma daşdan aýlap, gerekli habarlaryň alyp oturýaly hany bolelin wagt. Sabır takatdan ýüküni kemde tutan türkmen delany. Dara diýerlikde gaýry goýulmasy işler ýüz kanyny etmerke. Onuň ýyllary, zamanlary ýetmeli ijap hazinatyny lomy sarp etmeli wagty bolmaýarmyňmy? Döwlet oňa kömek etişdi. Aýtmaly beýle zat bar bolsa girnije nemede oturmady. Dünýä gözel oňaýsyrak ýelgirdi. Tefi salaja sanrady. Nemeli? Menin o gatwyryn okmaka. Gatwyrmasyn öýül düşünmeli ahyry. Döwlet nämede bolsa biýek agasynyň adynyň jogap bermäge töwekkel etdi. Ýok gatwyryn ok, hawa düşünýär. Nemeli? Öýde moň öýü şunlar. Hawa elbetde neme? Bolýawyny nemeli? Şol alaman niliyana bir gitmedin. Men berde garajanym galanyk. Ondan hi bir günän ağrıdan yürünürmi? Yok manaýdan gernesi. Ondan neme? Özüni odasy urmasyn beýdip, sabır rahmandan ýawlyk şeytandan niýe? Hemme düzeler bir gün. Dünýä gözer uludan bir demin aldy. Yüzüni bir gapdyr soğup, ýeňazynyň uguzyny gözüne ýetirdi. Gelsin diýsem, o bolmasy. Gelmediysem yüreğim üzülüp bardy. Boşa ýagdaýda turup gitdi. Dönmez kesir gelen soň döwlet ömüýe girdi. O bolsa eýen bulan jogabyny berip oturdy. Şu çagadyňy ýüze tutup nenen gelip bildiň? Oturup berseň hem bordy. Şarpyk çalnyna dönen anlamak geçendirmelidi. Ätiyaz üçin ýol boý taýýarlap gelýän sözlerini orta atdy. Ýernenen bolsa guda arkalaşa görü. Ýagdaýymda gözüň ýetmändirin ok. Galanyň uzak goýmaz arkalaşyk diýeniň gowdat bolar. Arkalaşyk ozurlan bir garnaşlygyň diýebi arkalaşykly tutmadyňyz da. Siziň asyl soňky buluşlygyňyz arkalaşyk etçegiňki dälle. Arkalaşyk iki tarapdandyr. Annabat gassanjyna ýene de aýal gudusyna ýüzlendi. Ýerde adam bolsa sen ýenesin. Yüreğin gıymaz. Basarık kulu görü. Her nişigen bolsa sen aýdanyňa kulak asarlar. Aýal gudu ýegisilmedik. Howurny pürkmäge bahana tapylan ýaly. Ozalyndan ýerini duşurman hiç ýere gymyllatjak dälim. Näle asgarlym diýip müň bir gezek gaýtadan ýegenji bilen gaýwanadan gyýyny syýklady. Özüm galy azary, bilim goýdy azary. Ömrüm böwrümde sancı bolarlaby. Diýlerini öýde moklaş eşekden. Bilime wür. Maşgalaňyzyň gülübiň üstüne orny bar. Bilime wür. Aňyrsam maňla ýaşyk boldun. Mene saňa sarakladyp maşgalan berip goýber bilmen. Toba. Hiç şeýle bir zat dormy. Şeýle bir katyrlyk bolarmy? Maşgalany öwrendirsiz. Ýöne meňe makym mara agyrjyda dönmez kesiriň göm-gök dodoklary bigede hasam mehruzy gymyllady. Indi saňa däliň dogry habar. Bergiň ýekisi gyrany kim bolsa,
Gıyydın durumda qarra yanım olsa sana maşgala yok. Anne baktın yonku hıyali. Bugün kalmaktadı. Yönü yankı sözden son kudolarının öyüne sığmayacağını bildi. Uğramaksı olup sayın tutmağa erişti. Bunun katı kaydarmanlığını görün hile kudosunu. Başka dağda bayakı. İyidiniz payşırık etmeyenli için inni müyünrüge vurdu. Adam sana da yigenini. Ayu, kahalliydi bu turak aydaysana denem. Ağırlakin bir yerinem. O basık sesiyle yeniden emir değiştirdi. Eğer hile yüngürrünü Guğtöyü bilen anına baktın işi olmadı. Gudolar, eden hizzetini de Tanrı yelkasın. Gudam deyip balyal katnaşıktım. Dünya gözelimin hatıyla düşün, yeniden katnaşarın. Özümün küyün güdün yuvamak, yönesidem, şoň öyle diyen olup durmalı ersiniz. Bolýardy. Dönmek ketir, gudo sesini çıkarman, yeňseden tüňörlüp gitdi. Ayar gudanyň özü ahirem, kese yüzünü anına baktı, doğrulamalı oldu. Ayu anına baktı. Bugün gitsek demeyen koy. Koy sonra gıyır. Gelinin hem bozulup dur. Bugün gelinin yanına bol. Ertircik gözünün uğrada ayarız. Heldin meri. Gelinin deyme rava vurmayan. Kim tersinden birce gidek iyidili kudu deymeye de ağır ısmadı keleyin dilinin tüyecemeği. Dögülün güğünü. Barır seyiklep bilmedi. Anna bağıt işi ettin olup gelen tasağı boş kaytarman uğrun tapman. İki vaka eli uğrap uğran kudasını köşeştirdi. Hiç azara kalma. Bizi katı giyize koyman uğradığını bil. Bunlar ne demek dedim yalansı. Yani ahireti düz olsun. Anna bağıt tahın zırağını oktu. Bu olsa kudasını kaytan beter yekşer diyerdi. Dünya güzel doğdulap gayının tövrüğünün ayrılığını oktu. Derdin şeti gelip, dil murup karayadı. Aşaret bilen gitmeyen deyip gayt-gaytını ıtıyadı. Oğlum, bana gitmediğimi. Bir vada gaydalı. Men sağırık olsa gelir dururun. Hiç kıyılma. Hudaydan ağabırı idilede gidiver. Aceren zana bir duydur balam. Gelinecen gaydiyadı. Yenil oğul atlanı uğranına. Dünya güzel iyizliğine soğuzadı. Ona söğüt verip durun aceren, gelinecetine seyredip, gel kırsak olsadı, hamsıgıp, doğduğunu saklap bilmedi. Ses yetim ağırlıktak alan askanlarına, dögülüp kanırlıp bir yan etti. Gelinecem yeniden ıydımızdan seyredip dur da deydi. Yezetinin haberini işten Gosmurat, yaralanan yırtıza dönünü. Derro kara vurna şayranını. Begedekki giyusülük ayratın giyusülüktü. Anlamadık koyurmacak golp oğulunu taya kalıplar topuldu. Emma adamsı in erkasımı Gosmurat, onum ullu kan sadıp durmadı. Diyen yurlaşlarını alıp yoğunu uğradı. Yönü uğru. Uğranın bilen yarıp kaydı vermeli garavsı gala bağımı. Arak vakadan son, dünya güzuri garavurla saklayadılar. Maşgalanın eyyeti bulunundudu. Gayın uğvan üstüne atlıp toplap soğuk bulmadı ahire. Ondan zanın iki olsa bar vekilden yanına. Onların tekanın doğru yerlerinden belli. Gosmurat soğum 2-3 sefer sıyırmıştı. Emma gelini koparıp bilmedi. Sen eğer Gosmurat ol, Gosmurat'ın atası ol bir yerde burnunu dişlemesen alacak kalan yok. Her gerek yer garvap galiyanlığı, üstesine de eder niye işini başarmanlığı dirarlı bir ödünü nira urcağın bilin oktu. Diyleyen hep burada bellidi. Oğlum min başıma. Bir edil, gudud ite dönünü. Senin zarbında en tek kalaları kut süngüyle tanrıya. Tutuş oğulların gelinleri kıyıdlar yönünde zağpıran nek egilenip dururlar. Bir yerde olsa akıyt öz nikahlı maşgalanım golayından erten okulur. Gayrasını sırasını görmek görkemenlerin olmaz mı? Bine etene adet bi. Kendini helaz etmeli. Kelleğini dağa daşır molu mu? Şeyler ağam molu. En sonku giyusülükten gaydışın Gosmurat, atını sapa yollu süyünürdü de üye girişine. Kellesini şemgelin dağda vurup başladı. 3-4 kişi olup basıp yatırdılar. Ertesi burada esli salım beri yürülmeyen ot bastırın yolunu.
Ýangydan gadam goýdy. 20-nji baş. Tüpeň kesişken tarapy gözi ýok ýalgadan aklap gaýdan Gülsenem ekeni. Onuň bolup gelişi ören alyna takdy. Ýöne düýüşde algaşy ýaly, aýaklary göwüni bilen bile gopany okdy. Ol ýykylyp sürüşip, şu uzak bolmady gaýralygy zordan geçipdi. Gelen tamam galpyllaýady. Ýöne ol ýürek ýargyn gümpüllü bilen azal sepelen kesmäniň darbynyň dören galpylly däldi. Özüň tedewar edilligi ýürek bulunç mäzirelenmekdi. Şoň üçin göni tüpeň üstüne gaýdyşy ýaly gelişine de tüpeňe ýapyşdy. Eber şunu berik. Bir eber şunu ýugurjym. Döwlet ýatyýaşdyn tüpeňi ýangydan oklapdy. Sapansa da okludy. Tüpeňi el alan Gülsenem gödeňi uzun nili ýylgynga tarap gönüpdirdi. Gümpüllü ýene de gol ýangandyryp gitdi. Onuň näme iş bitirenlige belli däl göli. Ýöne tüpeň dedi bilen Gülsenem içindäki ýalnyny bir näme sowurdy. Ondan aşağı oturdu da ikili bilen dik duran döwletiň dyýlaryny uzaklady. Wagtda atyma ýetişen ýugurjym. Arzyma ýetişen ýugurjym. Wag arkada agym. Gülsenem minnetdarlygyny ne edip beýan etseň bilen okdy. Wag ýüregi ýaly, düzümçil ýugurjy. Wag ýüregi ýaly gerçek ýugurjy. Gelneje, tüpeň bäri gal. Oklu saklaly. Me dünýäm, oklu sakly, mydama oklu saklagyn. Gyýyklary ýerine adamlar bäri gollaşdylar. Şular ýaly wakanyň üstüne geleni mödün bolma. Masgaraçylyga kederinden gapyrg edip, gözara bolan Gülseneme dogry seredip bilmän duruna mahally. Bir kızanzy ýagdaýy has aýylgynç görkezýän. Gyzyl dörjük kesedir ýorgony dolaşdyryp gitdi. Beýle tarap üçin ejab edýän ýok däldi. Bilene iýilip pisan bolana olardy. Şeýledigini hemmeden soň peýda bolan begnepet baýyň bolşundan magmak bolýardy. Tüpeň sesiniň sebäbi bary deslap habary almana, onuň bir ýere gelmejekdigi belli. Birden begnepetiň onu çokla sarly bolmadyk ýüreginiň göterjeginden ötürek bir ahwalat bawurda kim bilýär? Ondan boýuny näherlerek gurmollugyny biler ýaly. Öňürti ölçäp kelip barmaly. Begnepetiň söýdürüşi döwletiň çak edişi ýalym boldy. Owaň erkegi gyryldymy? Garaksylary burnumyň aşagyndan saptyryp goýberňizden soň men dagy näme diýin? Owa möjü garlyşda itlerin duýmaly bol ahyry. Hani tapdaýynny. Hamala. Owa ýat möjük gelin ýaly. Onsoň meni bir dogumly kişimişdi. Özüniň şoňa ynanyşyna berekildi. Kaydurdan doğumlu donu iyi bilmeyen orada kişi. Kimdir biri? Hey gitsek yerlerin iyirdiği. Bütün beginepete yaramadı. O nägile ardınzıradı. Sonra Gülsenem'in tarına kalkıp gördü olsa gerek. Yeri. Enne sen kimin boyununa koyacak? Saptırıp sana dinle giyiş, dedi. Gülsenem'in sesi zana ağırlı çıktı. Uy boyun, gurrumun emol. Beginepete düşündüğüse, Gülsenem hayal sıradı. Parrallağın ayırgan ışlığı. Onun önüne şeresizlik bunu hut boğdu. Ses ağalı çıktı. İki ölmünün özünüze aytmadın mı? Duydurmadın mı? Bilmeyen durandın da? Şu ağıtlar koğuşatsa bolmuzunu bileyen begrepes, oslamayan taraftan hücum devam etti. Hey sen gelini özün köp manil edip hemlurdu. Sen hem boluşuňy onçoklu göremok. Gatyp begimsi görýän men seni. Köpek diýeniň köpek gorda. Soňundan bolsa, ýüňüm duýdurypdym men saňa diýibem goýberdi. Oram goşak golan Gülsenem ýetin gatartmagy mezur boldy. Waýy, toba toba. Onsabyňyz iýine görsün ey. Menin iýiriň üstüne toba sagpyralla, haya şermede görýüm. Gülsenem'in şagannaz giyinmekligini özüne ulun tebiye buýsanışdyn. Durmuşa ýögözeklikden gazaýp edýän ýok dälim bolsa, ýeňleslige saý ýanynda tapdyrjakdygyny beginepet baý, häzir ýarak edilmejekmidi. Tutmaly ýerini tapyp Gülsenem hepni çykdy bolsa, gaýrat etdirin. Iň bolmany deň dawärlik kaddyna çykan beginepet oýuny sogutman alyp gitdi. Kel! Dip adamyň arasynda duran gurban sap goýuldy.
Gurbanyň kellesini 3-4 ýerde sapygydy bady. Olar bimadarlykdan galan tagmalardy. Muňa kellip ýüldünýänem känni, begine petiňem şeýrip degişen bulmasy. Şoň üstünem başgalaryň üstünden garaýanlygyny, olar isdän wagty kişelip bilýänini görkezmek edehdi bady. Kel, inneden beýle şu oýa sayak sanragyň toýuna düşdi. Senden gatap solaryn. Eşitdiňmi? Şu adamlaryň arasyndan baýryň aýratyn möhüm gümüş ynanyny üçin. Hoş bolar diýip edirin töwük görçülük bir gedek onçokly paşmady. Daş ýüze syrynýanym bolsa begine pes eýle bir göwün ýetip durmaýan gurban sapyň diýip bir gedek näme gelecekdi. Begine pes baý. Sayak sanryk oýa ýinmez. Gaty bir ýyna ýandyrmyydym bok. Odullunum özüni eýmendirýän küngürri ýaly gurbanyň köpçülükde goşulyň paş edäýmeginden galat bolmak üçin begine pes howlukmaş etlerini. Ýa-da bolýa, ikimizden tek soňgurlaşmaly. Hem hökümli hem wada lawazy eşdilip duran söz. Her nişikde bolsa, saada häsiýetli gurbany oýlanmaga mejbur etdi. Gülsenem gelini bolsa, begine pes baý ýanrak kaky uran ýumşak perdesini ýenni. Öýüne oýşyryp gaýdy. Inneden beýlägem şu maşgalanyň bitiniň burnu ganasa, menden hiç kim gogulga garaşmasyn. Belanyň körügüni beýlek bir soňundan soň begine pes baýyň öýürsiňedi. Möjük derler. Ýöne o duşýanyň agyzy sary bolan bolsun diýsene. Bolmaz ogda. Gurban ýala duşaýandygyny bilýän göri ýyly yarandyk gitme. Baýyň isleýän emma başga bir ýeriniň agyzy bile diýeti gelýän sözüni aňyn derrew tapyldy. Ey bowlun alza tüpeň gulugyny gysaýanna. Näme-nämeligini aşyrdymy kaberişi? Ýüregi sersmedigen bolsa biri. Tebiýe dagada görkezäýin. Begine pes baý ýene-de iki nişana annagy birden nazarlaýady. Şoňa tälen bäri hemmesini diňläp duran Tanzer Pelwan teslerini. Begine pes möjüklere tüýt duşmalytyny duşupdyr. Ýaşam bolsa gatwy garwapdyr özüne. Ýöne senin ha inniksin oňorsaň. Begine pes üçin ýene de bir howatyrly zat megerem has agyr da şol gerek. Döwleşiň iş bitirenligidi. Ata şeýlerden bütünni başga bir şuly. Mollaşar döwletiň. Munyň umydyny öýde men perdeýän ýaryp çykanlygy, begine pesiň uly bir utuşdan mahrum boldugydy. Tanzer Pelwanyň özüni ýentirekledendigini göri. Her zat etmeli göri bildirmellerli. Şonuň ýaly jaýdar söz bilen gabalyny hemişe edişýäli bugüllü. Onuň tüýüs ýasamadygyny ýetisi ýynamasaň ýa-da ýöňden beret bolmasaň görmek kynny. Şeýdip kezigişmän, ýöňden gazanyň gorunyň ýaryny pida etmelim bolsa gaýgyrman, täze jümler üçin badyrga ýasanýady. Ondan haşamlyk ýa-dizgini skyrtna atdy. Wah, näşe aýdýan? Agyny ýalanrak pakkylladyp kädesini Tanzer Pelwan ötdüme. Täze getirin marnasyndan bir açyp gör. Tanzer Pelwan ýem ýodullokan kädesini beşine tarkyllady ýady. Ondan begine pes baý möhümsirep gürlerini yedişi alıp bokurduğunu alıp yağızmak seslerini. Ýöne adamlar hemmeňede farjyk bir zadymmy? Şu wagt iki tarapdan bir-birini magat aňşylanýarlar. Saýtybep bilen bir iş edipdir. Şowlanyň ady şu ýerde galsyn. Falan dat bolur ýa-da bolmaz diýer ýalylar. Men Tanzer Pelwan arada bir geň zada duşdum, ananarmyň. Bir bürgüt towşany alaradyp barýady gülü. Bir sopun alaylap sypdyraýmazmy muny? Alla näme bolaýdy diýişdik gülü. Ýanky bürgüt ötä gitmedi-de sopana ýerjeşi berdi. Asyl ýokordan gyýlap bir ýyňya gülü. Muny aljak ol. Sopun giýrere deşik tapsa giýirjekdi. Mazaly ýarag bardy ýanymda. Öýe görmüş awray berdi how. Şeýlep atyp gorkup zordan diýnaýdyk şondan. Awu obanyň jümmüşinden kaksyk bolup duran adam zatdan gaýdar ödönmek. Men adamlar kasat gorlukdan heder edýän. Düşünüň şunu.
Asılha şu oğlan gorawda bolsun. Häzirim öýlen etip gaýdym. Onuň terim nişananyň birden toludysy barada pikir edip duran döwlet. Hani ýör diýip bir eliginden ýapşanyny gyýdyny öwürlüp garady. Urnagary görüp örgökden geldi. Binem boldy. Melunlardan her zat çykar. Bir ýaragyn nädip elalaryny duýman galdy. Tapansaň gödöňsün eli. Urnagaryň göwegini bir kere içine hüjürdi. Sen barda şereňi wara gowsy. Urnagar galyp bir öýe tapansaň ýapşanyny döwletiň tez aýatlaşykdy. Ýekeze gymylletdiň garnyň gyzyl jizige döndürür. Goşa radioynyň gözleri görün Gulnazar. Ýazyr garşysyna akynyň sagyn sıtýan tergetden ötendigini ýaşgar duýdy. Ýyraga çekildi. Ony ýança adamlar ýerli ýerden ara düşdiler. Hey, ýatangatlar. Tanzyr pelwan söýden taýagyla Gulnazary çimeläbirä gylgap geldi. Döwlete bir sappat sallam. Ony hemde öýe gapdaryna eýen peýda bolan gurban görünni, döwletiň ýüregi tuğulunny. Hemmeden meter oda düşen begini pespaý boldy. Onuň haýaty göçdi. Dogry, balýaly gurun bulunay mygdaşda näme? O barıp odanın ağzına uğun guýaymaly bolan Gulnazaryň ýakadyndan şapylladyp tutdy. Şundan soň Gulnazar ören basym köşeşdi. Ol zaýdar soňşurdan goşa şarpygy ýedi de öýüne tarap ýumrugaýdy. Humary näme getirip näme ýitirinen bolsa. Begini pespaýyň ağzyna uçuk gaýnanlygyny ha ertedip görmedik galmady. Daşlyda bolan wakany 2-3 günden soň gowada bilmeýän azdy. Olaň kimdigi barada bolsa 2 hili pikir bar diýip boljak däldi. Ondan aýtmaklaryna görä bir suwutnama da galan ýaldy. Baýjagadyň telpeginiň depesi ulutmaýan bolsalar ýeri-göz elege dönenmişin. Bolup bilejaklar. Döwletiň atana oky keýgen ýetlerini tesmedi. Wakanyň öýjügin diýwany münürmeýändigini ha döwlet bilýärdi. Onu edip bilermedi, bilmedmedi emma tüýdürlerine berimsiz etmek islegüri. Gazaba döýenen oglunyň kalbynyň buýrugydy. Şoň süýünen boş ýere däldi. Ýokarrakdan görünýän telpegi nazar alypdy. Megerem ol ýylgyn şahasyna ýerliligi duranlar. Baýjagadyň kellesini tas kiýädi kimin pıtırdynyň. Gulnazaryň garnynyň tas ozuk ýatanyň. Beginepediň agzyny köwşe dönleriniň şeýdip hetçiklenlerini owabollar ýediler niýediler. Döwlet tuğuna ne edip ynanjaklaryny bilen okdular. Ananaslary görün näse diýsen gelýärdi. Ölçürüp döküp şo ejdatdan çykan soň elbetde pikir aňarsyna sarlanýadylar. Iş bitiräkdir diýediler. Bir arkadyna kakmak üçin owa saltrak gelmek isleýän emmädi. Döwletiň haýretmän gaýtmagyny täze bir alada galan ýeri hemmeden beter küýseýärdi. Atasından talep edýärdi. Emma ataşyry pýanyň göri agtygyny gaçyryp mydar etmek pikir asla ýokdy. Goýundan gudynyň goşulan üçin şarpy üstüne şarpy giyen. Bir aýl kakyndan kesilen, şoňuň özünde de gumdan odun çekýän topara tawşyrylan saparak bu akan bir näçe günden soň bildi. O da urakda goşlarda giýje garulçyk çekýän geldi. Ertede gün ortan adyk almagy gelinne ýagdy eşitdi. O iki dyýdyna galyp belinäk bıçagyny ýerine ýetirdi. Öldür diýseňe derrew kakaýyn neydi? Otura göri. Gülsenem elini salgap goýberdi. Kimden tanamasaň bollugy şo. Saparak bu hakda döwlet bilen bir gedegim gurrun etmedi. Sözsüz düşünüşdiler. Onuň gözlerindäki belçikliň aňyrsyna gemrilep ýatan kiýräniň bir gatlyk bilen galganlygyny döwlet görüp durdy. Waka epeliň daşlydaky kiçik hataryny tijenmäge mejbur etdi. Sandyr adyrak bolsa, olaň ýargyşa ýetipdi. Özüniň küreň bolşy döwletiň göwnünden turdy. Alaýtady, enetiniň udyn kürtýäň aşagyny sapansadyr hanzar atan görünni, ýüregi tuğulunny. Öz aladasy ýararly daşlar giýjirek gelen goşmyrat. Käte bolşy ýaly iň gowyň eneni dugula bakdyrnyp gassap bilen gün üstüne baraýmasy. Adam sinir ýaly bir hillem sırpynny. Baýat turgullar tarapdan ey görmüş ýaşdan emana ses çykmady. Olaryň gulmanyny ogrynyň telpegi
Yanya diýilende sır saklap durmak puto niyet edinendir ahire. İlem şekini ýemeden ämemi. Olar gün bir zat diýip bilen okdy. Ýöne bir ýagdaý göri niyet kadar ören ýerine peýdalandyr. O wagtynda ne suwatdan beri Gülsenem Gosmurat bilen ýöne dälmiş diýen gurulmady. Şular ýarlarda ören onjyk döwletiňe gardaşynyň şuurdun täkdigini gözetýärdi. Bu ona agasynyň hujugunyň ölçeginiň bütününi başga zatlara gönügün nurunu görýärdi. Gülsenemin göri Gosmurady bir pirway därligini bir ýem aňypdy. Omundan käte kömek soramakdan çekinip duranokdy ahyry. Gosmuradyň ady tutulsa kim görenokdy. Şonu gözleri has şöhrelini berýärdi. Ondan özüniň janyny iň birinden ýan adam soran döwletden başga kim bile pikir alışdyn. Biýagdaý döwletde ören şapradly bir duýgular dörýärdi. Bu hakda pikirim etmeýän. Şonuň üçin ätiýaş saklamak aradasy bolmadyk Gosmurat baradaky şuhy daşlydy. Baýhet tagynyň şeytany duýgulary gyzyk bermegüle has artdy. Gosmuradyň Gülsenemi başynam galdyrmaýanlygyny ýyl bilmedi, baýhet bilýärdi. Ýöne şonda da ölür ýal gabanýardy. Onu ýakýan Gülsenemiň Gosmurady ýüregini göterip ýörmegidi. Ýyl gurrun hasy uçara getse, Gosmurat garagos meşik hiç kimden ýapyrlyjy bolunokdy. Eräýt baýhet, Gosmuradyň gerinmazlyklaryny seňkiden ala däl göre diýip özüniň kirli diýip başkary bilmeýän sowalyny oň bilen paýlaşak gelýärdi. Ýigidin kişilik mertebesini, aýalyň onuň edýän talabyny eşegiň palanynyň galangyrak duýgusy ölçýän garagosyň, öz ýegri dosty Ataşerin agtygyny ýugdygam däldi. Baýja adam ony şonky ýal kabul edýärdi. Şonda da garagosyňka gyzarat bolup eşdilýärdi. Muny halis oda salýardy. Her ýol garagaýçak gelin Ataşerin agtygynyň boýuny seňkiden has ýoğun gördü gerek. Baýja. Arada özüne ýetip Gosmurat uzak egrinmän gaýtdy. Megerim ol barşyna ýene-de gara buruna ýa-da beýlek eňenler. Baýtet hemişe öllüsem togulanyp galar diýen Gülsenem barada öňüne ýörerdi. Emma köpler Gülsenemiň başyny dik tutuşundan, muny görenligi üçin üýtgemeýänden sakuryp oňa kärmir bitwa etmezdiler. Binet kazanyň udagynyň bir iş koparaýmagyndan howaty edýärdiler diýen o başga gurrun. Araky keçeli waka ýanky adamlaryň şeýlini has berkilipdi. Şeýlelikde Gülsenemiň abraýy öňküden petelmänni diýen boljakdy. Ýöne aýal adama sehel garada ýokçak bolup dur. Oňa beýgäne ýeriň uzamagy eýem uly şekes. O barada bir ýüregi batymsaz duýgu dörýärdi. Alaytyda aýal jemgetiniň arasynda. Gelin gyýlar Gülsenenden gaçyrak duranlaryny kim görenokdylar. Bir zat ýokuşyp barýan ýaly. Ýöne Gosmurat gelip gidenden soň göli erkekler hem oňa başgarak hirede vurdular. Garagosyň jäkli agdyna ha ýylyň edişi ýaly cehennem diýdiňem boljakdy göli. Bir gün Gurban sapygam bir hirrek gurrunget oturuberdi. Kimdir biri bilen iş döküşesi ýerin bolarly. O geliniň ahyýarly zadygyny öňürekden bilmeýänler saýt diýip kellesini gynanyşlaýkady. Näme sapyk? Senem arkan çekýänmiň diýip ýollaşýarlarny. Men o tentek Gosmurady şunu arman çekýän. Geliniň adyny haýp gaýlap bitdi. Aha, o değerli şeylere öýdi. Her zat diýsеңizem, mene juda bir nimedir üçükdel. Gepem şonu da, menem şonu aýdýanna, uzyň taşlyň gargyşyna galma diýen ýeri bar. Şeýdip üstüme sürünü berdi, öýme durup bilmen. Aýa o da, gyzyl gördi hadyr azar diýe. Döwlet şölle bolun bir paslaryň içinde durmuşdaky özü üçin solaşyk sowallaryň köpsini şölendirip ýördi. Köp adamlaryň pikirini özüne jemleýän meselem Sanjar Pelwanyň, Gurbanyň Gulnadaryň peltepesine eşdip, ýetasy ýürüri kesitlendir. Aňarsana ýetendir hadaplaýady. Emma berden gaýereken. Anha baýak Gülseneme göwüniň ýetýändigini, şunuň ýaly maşgylany ömür küýseýändigini girilip durmaýandygyny, ýöne şonu da onuň öz sataşany bilen bir gadykda garraşmagyn direk edýändigini aýryp duran Gurban sapygyň bugün şoğrunyň depedine çykyp barmasy näme? O şu wagtlar as möjek ýaly agdyndan süleki ýakyp barýar diýen ýalan çeçek därli. Bir Gurban sapygyň özü dogry bir gyzyk adam. O da öýlenip gelini ýaş üstünde gidenmi? Onda da öz oglaryna ýene de bir gyýy bilen halaşýarmyşmy?
telpagagan hıyırtı adam. Üstesine yarlıklı garipliğine seyretmeden gıyılları özünü haladı bilen olsa. Mun bir özüne çekiz yeri vardır. Vardıgıdı. Oňurlardan şalga batyryň bazyfy uzana muňa biperway bolun nelmiş. Ýok, bidaňlar küňleri ýaly bolup gyýyhalar jahil. Bu gowuda tebigatyň peşkeşi. Döwlet dünýede ähli zadyň şotanyna her bir adamyň daş keşi babatda da iski dünýäde babatda da owadan bolmagynyň tarapdary. Bedroýy sypaty bilen özüniň daşlaşdyrýan tebi betwagtlaryň nebisini agyrmaýarmy? Ýöne ol owadanlyk adamyny ahlak kadaryny bozmagy ýakynlaşdyrýan bolsa. Şu dünýäde bir-birine garşy oňuşdurup sığışdyryp bolmaýan. Ýeli bile düýedip bolmaýan adam erkinden daşarda galýan datken o. Hatta her bir şahsyň öz kijik gowrusyny, ýok ýüregini, beýnini iki taraplayın köwüşlerim näçe diýsen kaçan neden geçip dur. Asla dünýä şol garşyma garşylyklardan gyrma-gyrçyaldy. Başta şeýle aýranyjy uran adamlaryň kişi maşgalatyna gerek gelene syýraşykly, ejaply bolup bilýändigini görüp döwlet nähil begenipdi. Biýagdaý olar kiseltmeýärdi. Gaýtan beýgeldiýärdi, oğuda ne diýärdi. Eýil olara ogluny gyýdynyndan ýa. Molla Abdurrahmanyň medeniýet diýen zadynyň täze şu bolsa gerek. O medeniýet diýen zat asal bir gudrat ekeni. Emma garaşylmadyk täsin tapynan alýan döwlet yer sermäp galdy. Ýene de solaşyk sowallaryň kerebine solaşdy. Adam tebigaty akyl çatardan aňyrdy diýen. Ýören kakabaş, ýören sylşyrynda insanyň belli bir kadarlara boyun egip biljekdigi muňa ýöňem giň görnüpdir. Ýok, onuň deri-deriýe ýary akymy ýaryp sykjaklygy belli dämine. Döwlet bolsa, on haýsy birine gasyat atyn, on 100 000 deşiginiň haýsy birine gumuklasyn. Onna bir betine biz, anzyk bahyl, şeytanyň mahlugyň barha gowuluga özgörjegine de anam ýokda. Eýle bolsa munyň ahlak diýen zadyň uğruna urunup ýörmesin äme. Başly baratlyklaryň akymyna goşulyp gelibermeli bolmaka. Şu pikirler döwletiň ruhuny mäzerleýärdi. Ezerleýär. Munyň oňa ýan berip bilmeýänligidi. Ýögsem boşap gidiberjegine de göz ýetýärdi. Köpleň bolşýaly. Emma aňsadyna bakyp, iň gymmatly zatlaryndan mahrum bolmaklyk bir iň uly namartlyk. Yumşak häsiýetli döwlet mukaddesliklere gerek gelende aňasyna ören keser bir damaryň tarsyllap uýanýanlygyny ýöňdünen bilýärdi. Şu damarlar ýene de daşa dönüpdi. Soňky günlerde özüni ýeke duýup uran döwleti kömek gülsenemden gelip ýetişdi. Ol iki çünläp başyny batyryp ýatypdy. Soň işe çykdy. Emma hem işeki beýerçik gülsenem ýokdy. Ýüde agyrdy, ajydy. Ve bir zady Beginepetiň günäkärä jyda berine garaşýardy. 3-4 günden daşlyda peýda bolan baýatyň möňsüren bolmagy muny has özükdirýärdi. Ýöne baýat bilerek hem işeki ýaly elejirep gelmedi. Daşrakda duruny amatly gördü. Asla ol bir ýerde amakly egilinmedim. Elbetde bir beginepetiň aradasydy. Gülseneme gidip gowuştkany arzyňa etdiýenlerim boldy. Nähilim boldy beýärlikçi. Onu arda gitmeklikten saklandy. Entek nenem nisik bolýar. Sagymyň soňky günleridi. Baýlaryň gelin gyýlaryň öňünden serpigendigi Gülsenemiň degnasyna hasam degipdi. Süýtkädi ýanyk. Pişek ýaly gurallaryň aýralar ýalyny mundan aýrapdylar. Başgalar onu bir urlukdan özüni de kän sır duýdurman edýän bolsalar. Gulnazaryň ýerini ýörüten adamlaýardy. Ol gurallaryny bir geçdiğin ýürüýtem adamlaýardy. Gurallaryny garym gatmydyp Gülsenemi bir kerek ahmallygy salypdy. Sürk owazyny ýetiripdi. Bir gedem şeýlerek boldy. O geldi goýunsa oturan Gülsenemiň käädesine barlady. Ondan kellesini gaýkylladyp henkirmäge başlady. Men saňa näçe aýtdym, men käýeliň batyrma diýip. Uy, ýenem şeýle bolaypmy? Borlygyz. Gülsenem käädini boşatmakdan ötürü daşaryk uğrady. Kaptırlap gelýän geliniň hüňürdesi almady bu ahyry. Men elimiň bismillah barmagy. Beýle herek bolýaňyzdy diýmek mejbur boldy. Bismillah beterrägi bar. Gülsenemiň gan dipeden urdy.
Bir gayret edip süýüdi gadan agdyrdy. Ýöne şonundan ýylyna dolana gada kädini Zahan Gülüň depesinden inlerdi. Gıykılıga ağaryň işi daşy aýak üstüne galdy. Gülsenem ýere gaçyp söp söre bulaşan keşleri gyýňazy eline sorap, Zahan Gülü süýselükden öýren ullukan böre gure ýenjip başlady. Arasynda ýerki adamlaryň gaharlananyna ulanýan sözlerinem gaýgyrman suňsurýady. Hey söt buruş diýse, sen meni ırswaýşyk bolýamyň. Onuna öýül atsyňa ýeýdur, guýrukly ganjyk. Bine, enen oýnaýyn. Üstüne nämerjek diýen ýaly. Hürjemal bolun bolsa ol ýersin bugun ortasyny toglap maňlyny elmerdi. Sen gylaw görýäňli gaýta kemçin. Zahangul pişik ýaly bolup Gülsenemiň ýüzüni sanaklaýady. O bolsa munyň gadabyny has artdyrdy. Onu ýere ýalyp garna menenni aýal erkek bolup zordan elinden aldylar. Bu wakany görən döwletiň bir işi sogady. Domaşanyň şaýady bolup, ýa-da ýöne eşitip hediledinden başga da känni. Şundan aýallaryň Gülsenemi ulan gatnaşygy üzül kesel ödgördi. Her kim onun öz üstünden düşäýmeginden howatyr edýärdi. Ýöri tuduşmakly on şokly gözek bolmasalaryň gabat bilen mahallary gara gadar gürleşmän tapdylar. Ýok, eýsem de bolsa mukaddeslikler, nefislikler, ahlak, ınfap, suda gorusy däl ýaly. Dünýä beýle bir başlywaratlyk däl ýaly. Şäher bilen sürüni ýoňa salyp ulan döwlet Gülseneme duşdy. Olaňardan hyýyldyraklap gelişini "Wagt boýuňa döneýin" diýdi. "Tügeleme, gözümiň alanyna." Ýygyna aýtmady da golaya gelip süp-süp etdi. "Indi saňa gyýdy gözlemeli. Hana aýt, haýsy gyýdy halyaň? Bir aýt şonu." Gülsenem her amatly burda duşanyny "Arkadagymsyň, süýenenimsiň, jugdada saýlanymsyň, aňlykda soýunanymsyň, ýürek bagymsyň, jiger bendimsiň" diýip käte nähiller hüwdi, käte gerçekleri okulýan dowalaň labdy gelip duran alkyşlar bilen muny peşkeşleýärdi. Üstüne mastryn döwlet "Wagtda pikirlenem göremek" diýdi. Yer bolman ony pikirlenip bilmelimedir diýdi. Gabat ýoňludyryň Gülsenem "Men seni kime araba görsem kem?" diýdi. On gyrp manmak ýan piýala gözleri nähilidir bir alada bile ýaldyrdy. "Näme iriň ýüregini tutdyňly ýürji?" Döwletiň sagelliň şep gurdugynyň üstünde dugany şu wagt bildi. Tebegi bir hereket bolanyny üçin onu aýyrjak bolmady. Gaýtam, "Wah, ýüregim ýaralydyr, ganatlym gyrykdyr" diýdi. Emma Gülsenem bir aralykdaky ýaş tapagudy, muň dilini köstekledi. Gülsenem süýüji dili bilen şabr etdi. "Ýüregime döneýin dünýäm. Nämeden gussa çekýän? Aç ýüregimi janym saňa pida bolsun." Oýlanyp duran döwlet halyny özü beýan etdi. "Gelneje, şun ýollarymda dama uzak bolýamka?" Döwleti şo syňlap duran Gülsenem, "Sen bu oba, bu jahana sığaňa sadaga" diýdi. "Saňa bir ütleň kibi gahanat gerek dünýäm." Gülsenem beýle syňsydyr. Onu da şu derecede suňurdur diýip hiç pikir etsekmidin. Döwlet kalbyna bir ýyllyk iňini aňlady. Muňa tüýs düşünmeldi ýaly, düşünýänem bar ekeni. Dörmeli gurrun biýsak kän bolan üçin. Büýün hyrsyny işledi, ýoluna ura berdi.